Giçäsi mehribanda bolunur. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Den çalışgyny bolan soň hepden giçem bolsa siziň bilen pikirlerimizi, garaşlarymyzy paýlaşmak isledik. Bilinçli ýaly dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň şeýlede hak bileleşiginiň türkmenim kanaly täze gepleşiklerine, täze programmalaryna başlaýar. Diktatorluklara garşy görüş maksatly. Näme üçin diktatorluklara garşy görüş diýilende bilinçli ýaly biz kameran öňünde dälle dünýä türkmenleri hereketi bolsun, beýleki hereketler, aktivistler şeýlede aň düşünjäni ösdürip, ösen aň düşünje bilen diktatorlara garşy görüşmek boýunça iş alyp barýardyk. Muňdaşyndan meň özüm Türkiýanyň döwlet radiogramasynda bolsun, dünýä türkmenleriniň dürli goramalaryna bolsun, Magtumly neşriýat birleşigine bolsun, studentlik döwrümde soň Azatlyk radiosynda umuman türkmeniň meselelerini bütün dünýä tanatmak, türkmeni tanatmak, türkmeniň meselelerini, türkmeniň hakykatyny dünýä jaratmak üçin iş alyp barýardyk. Ýöne soň bilinçli ýaly Türkmenistandaky tebigi betbaçylyklar, soň Istanbuldaky insany pajiga diýeli Türkmenistanyň watandaşlaryň aradan çykmagy we olara Türkmenistanyň hökümetiniň eýe çykmadlygy, öz ölüsünden hem gorkýan bir diktatorlyk hökümet şeýle nalaje deýin çemeleşdi bu mesele. Şondan soň Türkmenistanyň watandaşlary erkinlige, adalata, demokratiýa galkynyp umtylyp başlady. Şeýlelikde dürli protestler, näýlelikler başlady. Başlanma gowy başlady, arasa başlady. Ýöne soň şu halkyň oýanyp uranyny gören, aňan peýdakeşler, mutorlar, öňkü ogrular, öňkü kezzaplar, öňkü jinayatkarlar şolar derrew haydan hay gyssaly ýagdaýda özlerini oppozisiýaly görkezmek üçin herekete geçdiler. Şeýlelikde ilkinji gerek bir pursat döräpdi daşary ýurtda. Bir hakyky döwrewap oppozisiýa döremek üçin Türkmenistanyň daşary ýurtdaky watandaşlarynyň gatnaşmagyna, hakyky halkyň gatnaşmagyna. Ýöne bu kezzaplar, öňkü ogrular, jinayatkarlar Türkmenistandaky harammaşy, soňky haramda diktatorlyklarynyň şu derejä ýetmegine, türkmeni ezmegine, geljegini harlamagyna uly rol oýnan şeýle adamlar ýa şolaryň ýallaklary töweregindekiler gynansakda bu watandaşlaryň hereketini gowşatdy. Watandaşlaryň ünsüni sowdy. Hiç zat edibilmediler, bir topar wada berdiler. Inha şo toparlardan biri birinci ýaly 20-nji maýda ultimatum berdi, 20-nji maýa çenli diýip öňüm dekabr diýdi, şunu diýdi, muny diýdi. Öňüm köp ultimatumlar berildi. Ýöne netije ýok. Hemmeti boş görür. Hemmeti halky güýmemekden, ağlamaktan mümkin bolsa inni diktatorlar taýlady, bizem bir taýlak galaly. Şu prosotdan peýdalanıp diýen düşünje bilen hereket edildi. Käbirleri öz betbellerine yetmek üçin
gan nöküşlük bolar diýdi. Adamlar gan nöküşlüge çağırdy, satyn aljak bolup gördü, her zat edip gördü. Ýöne näme boldy? Hudaý urdy bolary. Bolar biri-birini gemirip, biri-biri bilen söwüşip, biri-biri bilen tersleşip, maslaň üstünde uruşýan maslaçylar ýaly. Iň sonunda şolar ýaly wejera bolurlar. Öňkü efirimde aýdypdym, bildirişimde, gepleşimde aýdypdym. Täze öýe göçülmegi täze durmuş. Köp zatlar sebäpli gaty başagay bolduk. Şoň üçin ara kesme berdik. Şondan da eýle-beýle gepleşikler ediler diýeni. Täzeden, täze bir döwre başlaly. Täze sezona başlaly diýen ýaly. Taýýarlyklar gördük. Öňkü, soňky täze aktivistler, täze goşulanlar, täze programmalar, täze maksatlar bilen. Sebäbi biziň öňümizde diňe bir Türkmenistanyňky diktatorlyk belasy ýok. Biziň öňümizde bur topar diktatorlyklar bar. Esasanam daşary ýurtda döredilen Türkmenistanlylaryň diktatorlyklary bar. Türlü ýurtlarda döredilen diktatorlyklar. Şoň üçin inni taktikany, siýasaty hemme zady ütgetmeli. Şoňa görä gurmaly. Bolmasa netije alyp bolanok. Näme üçin? Biz Haramdaň rejimini Aşgabatda Türkmenistana hökümeti täzir edip bilemzok. Näme üçin? Arada şolaň oýnatgysy, şolar bilen gönümül ýa-da aýlawly görnüşde häkimet üçin söwdalaşýan, dilluguşýan toparjyklar bar. Ine şeýle bir waka boldy. Şatlyk Şeýhiýew bilen baglanyşykly Türkiýeli bir watandaş Şatlyk Şeýhiýew alawçy maşinik ýa-ni türkmençesi kezzap ele-bele diýip çykyşlar etdi. Soň Şatlyk Şeýhiýew düşündirdi. Şol adamdan we Türkmenistanly töweregindäki zenanlardan nikalymy, nikahlymy bolan belli däl, resmi nikah barmy ýokmy? Şolardan Türkiýedäki Türkmenistanlylar barada maglumat alýadym. Şolardan video, şolaryň suratyny, kim protestlara gatnaşýan bolsa, zat edýän bolsa diýe. 1. 2. Şol geňeşdarlyk dokument tüzeldiýän guramaň üstünden şol dokumentlerini getiren adamlaňam kim getirýän bolsa, şo dokumentleriň sırlaryny, şahsy maglumatlaryny watandaşlaryň şol Şatlyk Şeýhiýewe ýetirýär ekeni. Şu hyzmatyň öwezine de Şatlyk Şeýhiýewden pul alýar ekeni. Inha Türkmenistanyň syýasy arenasyndaky ýagdaýlar edenetdilikle, adam satyşlykla ýeten derejeti. Şuňky gepleşigimizde siziň bilen bile Türkmenistanyň syýasy arenasyndaky soňky ýagdaýlar, inha ýanky ýagdaýlar. Şular barada ilgin näme diýe? Her kim bir zat ýazy, her kim öz pikirini ýazy. Gat köp şular ýaly intek biziň işlemimiz gutormady, taýýarlyklarymyz gutormady ýöne şonda da watandaşlarymyz gyssa paýş edýär. Şular ýaly ýygyderli ýagdaýda çykyş edip dursaňyz bir adamlar bilen ilgin bilen pikir alşsaňyz, sebäbi gaty köp täzin ýagdaýlar bolup geçdi. Siz birazjyk ekrandan uzakda galaňyzda diýdiler. Şoň üçin şu gün siziň bilen bile soraw jogap etmek isledik. Şu soňky bolup geçen ýagdaýlar bilen baglanyşykly. Siz nähili baha berýäňiz? Siz nähili görýäňiz? Hakykatdanam bire gelip bowuşýan hatlar, ses ýazgylaryna aýdylşýaly.
bu özüni opozisiýa diýdirjek bolup, hakyky opozisiýaň döremeginiň öňünde böwet bolup duranlar, watandaşy güýmäp, allap, başyny aýlap, esasy nyşanadan ünsü sowyanlar bir-birini gemirip başlady, biri bilen söwüşip, dargap, wejera boldy, ultimatumlar boşuna çykdy. Bu zatlar Allahyň urgusymy, Hudaýyň bergisimi, halkyň alkyşymy, dowa dilegimi, ýa-da oradan bir gudratymy? Ine häzir tesirlerden başlaýan Garajogluň Giçýaşy Garajogluň sen bilen gepleşýänimiziň ikinji bölümi magazykly gepleşiklerimiz bar. Intak beýleki eginleşýärimiz bilen hem gowy gepleşiklerimiz bar. Halkara gatnaşyklar, halkara syýasat temasyna, ykdysadyýat temasyna, aktivizm, aktivlik temasyna nesip bolsa. Hawa hoş geldiňiz, pikirleri orta atalyň. Garaşýas pikirlere Batyr Jomortow Özbegistanyň türkmenlerimiziň biri, dünýä türkmenleriniň bir wekili. Batyrjan, salam, hoş geldiň. Türkmenistanda näme işte işlenýär? Batyr, men Türkmenistanda işlenmek işte. Men daşary ýurda okumaga çykdym. Şeýdibem daşary ýurtda okap börkem iş teklibi geldi. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyndan. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyndan o wagt TRT Avrasya ýagny Ewraziya kanaly bardy. Şo kanalla günnelik 45 minutluk bir göni efir programmasy bardy. Merhaba Asya, soň merhaba dünýä boldy. Irak türkmenlerinden edip öğrenip bir gowy ýaşulymy taýýarlaýady. Menem alp barjy bolup, şo taýda türkmençe, türkçe alp barjy bolup, kömekçi alp barjy soňam şeýle esasy TRT-niň öz alp barjylary ýokada, özüm alp barýadym şo gepleşigi. Oňdaşyndan soň Türkiýanyň ses radiosynda türkmençe bölüm açyldy. Radio gepleşik edil Voice of America ýaly Türkiýanyň öz döwlet radiosy. Şo radioda türkmençe bölümde işledim. Hakikat gerek. Assalamu alaikum döwlet aga, watandaşlar. Salam, hemmeňize, öňüňize bereket. Garajoglan türkmen ogruýuny garakçy talar diýe. Gaty dogruşy. Ştaýda ýene bir öňüm Baky diýilen oglun aýdyp geçdi. Bu hakynda Türkiýedäki şirketleri ulanýarlar, türkmenistanlylar hakynda maglumat alýarlar diýip. Kynanlykda şeýle, gaty erbet ýagdaý. İş etikasy bilen bir zat bar. Sen dokument oňurup berýän bolsaň, sen dokument oňarýan firma bolsaň, şoň hiç ýyly syryny, maglumatyny satmalylar. Ine özümden misal alsam, men özüm notariusson tasdiknamaly terjimeçidim. Köp meseleleri, döwlet gepleşikleri bolsun, ýa firmalaryň arasyndaky gepleşikleri bolsun, köp dokumentleri, gepleşikleri, duşuklary terjime etdik. Göne şo taýda nikeje sözüm, habaram hiç ýere çykmady. Şolar ýalyky iş ahlagy, işin etikasy bilen bir zat bar. Şoňa görä hereket etmeli. Ýöne bu adamlar özüni satýan 5 ay üçin her zat etmekden gaýtmaýan adamlar bolan üçin gynanýan bu adamlar biziň daşary ýurtdaky türkmenlerimize gaty uly elkenç ziýan berýärler. Şoň üçin dokumentlerini berýän, görkezýän adamlara häzir bolun. Diňöňe giçýäşi, sawol giçýäşi. Hakikat gerek häzir. Döwletaga arada Allahym Rahim şatlyk bilen gurrundyş geçirdi. Şonu mene
gülüşüklü geçirdilerimkä diýip pikir edýän. Siz nähili garaýaňyz, eger gören bolsaňyz? Men görenmok, hakykat gerek. Ötüş soraýan senden şu soraňa men jogap berip bilmeýänim üçin men görenmok, o kanala seredenmok, dogruny aýtsam. Görenmok. Öňüm geçirdiler başta. Başdakyny gördüm ýöne. Şol şatlyk bilen ilk başta geçiren gepleşigini görüpdim. Ýöne soňky görenmok. Gyzykly däl. Ünsüme çeken o. Şoň üçin o taýda wagtymy ýitirjegime sen ýaly halkyň aladasyndaky bu türkmen bilen derdim paýlaşanyň owy. Kakış. Agam studentlere näme täzelik waka. Kartlarymyza pul salyp bolanok. Bir näme etmeliligimizi bilemzok. Agam bir kömek edin agam. Türkmenistanyň häzirki hökümeti garakçy, talançy, ogry, korrupsioner. Şoň üçin olar hemme puly menki özüminki, hemme pul ogurlamaly diýip şolar ýaly pikir edýärler. Bu studentleň pulunyň geçmeýäniniň sebäbi sizden hakykatdanam gorkýarlar. Ýaşlardan gorkulýar. Şoň üçin üns berseňiz manipulýasiýa, aň zäherleme işlerini has köp ýaşlara gönderýärler. Sizden gorkýarlar, şoň üçin şey diýerler. Bu kartlara pul salmak, ýurtdan pul getirmek meselesi bir ýurduň içerki meselesi. Ýöne muny nähili çözüp bolar? Humanitar taýdan çözse bolaryň diýenler. Şu bir ina oňa hat ýazýas, muňa hat ýazýas diýen ardaçylar bar. Şolary garaşyp görer, şolary çözmemkä. Şolary çözüp bilmese ondan göreli näil bolýar. Häzir men bärde bir zat diýsem, olar derre kopya çekip ondan başlaýarlar gyýgyryp, gyýkwa edip. Ýöne şu meseleň üstünde bizem kelle diýýär. Hemme zat aýdyp oturmaly, kakış bagyşla. Özüň düşünýän ýagdaýa elewele neme boljak bolsa men bilen e-mailden habarlaş. E-mailden habarlaşyp duraly şu meselelerde. Häzir men öz e-mailimi ýazaýyn, e-mailden habarlaşalım. Hiç ýeri reklama etmän, gowuk galmaly etmän, kanalyň reytingini zadynam şu pursatdan peýdalanyp galdyrjak bolup zat edip ujara bolup bermäliňde şular ýaly meseleleri gözden dillen uzakda akuratnaja diplomatik ýagdaýda uğruna çykyp çözek bolup göreliň. Häzir men e-mail adresimi berýän. Hemme zat anonim ýagdaýda. Şoň üçin anonim, hiç kimiň ady, zady, hiç zady çykanok, aýdylanok. Şoň üçin maňa hat ýazanda arkaň ýazyp bilersiň. O, Toyota sende geldi. Häzir. Karajoglan statistika gowulu ödiýär. İl. Bul halk özüni arladyny. Bul halk men baştan bäri aýdýan. Bu halk mahallel, bu halk goýunlar, bu halk nalaz edýänler. Bu halk näme etjegin gowulýar. Özüm habarçy höküminde 94-nji ýyldan bäri şu halk bilen işleşip gelýän men. Meni ol manipulýatorlar agla bilmeýär. Karajoglan. Adalat türkmen. Salam we sağ, salamatçylyk biziň hak bileleşigimizde
Beybi Sultan, minnettar dünýä türkmenlerine. Mankurt, gorkok we binamyz urkoçy mızdıklar diňe şolara diňe gylyç we hakykat diýe. Sorag, näme üçin bular seljermege ýaltanýarlar? Alamula ýok anam diýipdir. Men pikirimçe adalat halk gatgu bilýär, elekden geçirip otur. Netijesini görüp oturýarys. Hudaýa şükür. Studentleriň adyndan haýa şahym tidi. Kakys bu meselede habarlaşan köp studentlerden, ýaşlardan. Ne diýip bolsa, inni öz aladalama, zatlamada ýeňletdik. Şol işiň üstünde bir işlek göreli nähil bolýar. Nähil çykalagalara zatlary bar. Şoň üstünde. Ýöne aýdyşym ýaly gözden dillen uzak, reklamadan uzak. Şeýdip şu meseleň üstünde işlek göreli. Men ýaňy e-mailimi goýdum, habarlaş. İsteseň mecbur edýän ýok. Her kimiň öz isleri. Batyr Jomartow, Özbegistandaky dogunmamyzdan rahmet jogaby üçin bizden hem rahmet dogunja. Murat Gurbanow Türkmenistanda näme işte işlen jogab üçin öňünden rahmet. Murat Gurbanow Türkmenistanda näme işlendiğini bilemok, men biznes etdim diýe. Türkmenistanda biznes etmek üçin hem özüňiz bilýäňiz her kim biznes edibilenok. Türkmenistan diýilýän ýurtdaky öňkü we häzirki hökümet duruşy bilen korrupirlenen dünýäde adamlar taryhyny deňe taýy bolmaýan korrupsiýa bilen garp bolan bir hökümet düzgün maşa taýdy. Şoň üçin kimde kim biznes edýän bolsa, hökman şoň sistemaň içinde bolmaly. Şo sistemaň içinde bolmasa bolanok. Men tanamok Murat Gurbanow diýilen adam, tanajagym bolamok. Batyr Jomartow, faza bol. Şu wagtky şu edip oturan çykyşlaryna ýüpüň ujuny gaçyryp, aljyrap näme diýenini bilenok. Menem tananok, ýöne meni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň näme diýen hyzmatdaşymy, agentimi, birdady hökümini günegerliğe aýplaýan, şolaryalak. Men meheme bolsam Murat Gurbanowy we şoňa meňdeşler bir wagt men ýere sokardym. Men ýaly biri meheme bolsa şolaryal şagallar döremeýär. Ýurtda ganly küçüklük üçin ekranyň öňüne çykyp şerraýlyk etmeýär. Ýöne kynandagam olar aňyrkylar bilen bile işleşen soňlar olara hiç kim hiçsat degen ok. Şolara men jogap berip uramdan soň biziň dogun garnaşlamyda haýbat atdylar. Näme üçin? Şu wada çenni diktatorluklara garşy göreşip gelýär. Batyşpa elbetde. Ýöne edil soňky batyşlar ýaly, haýbatlar ýaly. Şolara degmesinler, şolara degmeliler, şolaryň adyny tutmalylar. Hany bular diktatorlara garşy da. Bulara diktatorluk bilen şäherek ekeni. Şeýle bolup çykdy netije. Hemmenden bütün dünýä guramalaryna ýetirdik. Adam hukuklary guramalaryny da ýetirdik. Bütün subutnamalary bilen bile. Ine kimin kimdigini bilýärler. Şoň üçin şolar kiçkim gollanyp maskara bolup berler. Ine size maglumat. Gözel Murat şo gözel ady bilen neme diýe? Aýal ady bilen eýlede tesbir ýazyp jogap berýär şol. Şoň üçin Gözel Murat diýip ýazýar şonu. Ýorlu bilen biznesini kazanan pulundan östüren. Aksioner bolup
bank göreden ine şeýle maglumatlar bar. Toyota Senna sana gedek geldi. Sag bol. Türkmenistandan habarlary ýetiripdir. Ultimatum berdiler. Senem hedeledip seredýän şo kanally. Sen yorumlaňy atlaň, ýazýan yorumlaňy atlaňy aktiw gatnaşýanyň aýdýalar men özüme görünmek. Toyota Senna. Hawa 20-sine ultimatum berildi. Buňam 2 gün geçdi. Näme boldy? Şu Türkmenistanyna şo berilen ultimatumyň täsirleri nähili? Halk şo ultimatuma nähili reaksiýa görkezdi? Toyota Senna şona gaýrat et. Onuňam şu ganly küçüklük üçin çağırş edip oturanlar bar. Hudaýdanam gorkman, hiç zatdan gorkman, halkyň gargyşyna. Şolar barada ini özüň ýaly YouTube seredýänler bilýän bolaýmasa halka olar bilen o. Biz ýurdun içinden habar atdyrys, habar çökümünden bolan, sonra ýa-saýyn ha şolar ýalaky. Ini nemeler bar, özüne halk diýen, halk hereketi diýen toparlar bar, adamlar bar. Tanýamam diýdik. Ýok, bir de olar tanamam. Görümdüm, eşitdim diýerler. Olaň ýurtdaky tanış bilişlerinden sonra ýan bolan bara, ýaka silip gelýär. Näme diýin onda? Mende söz ýok. Batyr. Salamu aleykum Döwlet Baýhan, gitýärsi doganjan salam. Risk. Salamu aleykum Döwlet ağa, näme üçin şunu etdiýärler? Sebäbi näme üçin edýärler? Şatlyk adyny tutma. Ol adam däl. Ýören mahluk diýär. Näme üçin edýärler? Risk. Fokus et, nişandan görkez, men aýdaýyn. Adalat ýa-da hatlar geçen ýyldan bäri biz ýazdyk we iýerdik. Hemme guramalara we Türk hökümetine we ilçikana olar diňe başgalaň eden işini ogurlanýar. Düşnükli bu şu studentlerin pul meselesi bu ýurdun içerki meselesi de onun. Şonu nähili nemetip bolar, çözüp bolar. Toyota Senna hawa ine ýollar açyldy da onsoň hemme zatlar düzelýärmi? Düzelmez, ýoluň açylany bilen hiç zat düzelmeýär. Hiç zat düzelmeýär. Kökü bilen ýok etmeden diktatorlygy. We daşardaky diktatorlygy. Daşarda da bularyň özleri diktator bolarlar. Bir näçe diktator bar daşarda. Gözüňiz aýdym türkmen halky. Diňe haramdagy däl. Haramdagydan başga da bir topar diktatorlar döretdiňiz. Döret bağışlan, siz döretmediňiz, şolaryň töweregindäki ýallakalar döretdi. Şolar döretdi şolary. Tankyd etmän, edýäniň ýalňyş, ýalan sözläp oturýarsyň, halkyň ünsüni soğuk oturýarsyň, halk güýmäp oturýarsyň, halkyň belli bir bölegini hemmesini näle? Halkyň aňyny zäherleýäňiz, edýäniňiz dogry däl diýip bilmediler şonu. Şoň üçin meslikden diktatorlar döredi. Ana agyna gelen aýdyp oturýarlar. Adalat. Ýan goýdum. Toyota Senna. Türkmenistanyň içinde ýaşaýan halk her kim öz işi bilen gümrah. Her kim öz işi bilen gümrahdyr. İş var mı? İş edip bolýarmy? Öz işi bilen gümrah bolar ýaly. Güzel anayla maksat ansatmayn nähili Toyota Senna. Sen bir jogap bersene. Risk aga nabarot ýançy etýärler studentlere
Ýalňyş edýärler, şu wagt olar ýalňyş ýollara girip gidýärler. Pulsuzlukdan pul üçin her zada goşulyp girýärler. Şolaň islegem çolla, şo studentler bozmak üçin edýärler şonu. Sebäbi bu studentler ýaşlar biziň geljeğimiz. Biziň esasy söýegimiz şolar, diregimiz şolar, umydymyz şolar. Şoň üçin ýaşlary bozýarlar. Ýaşlary bozsa, halkyň arkasynda, öňünde, tögereginde durjak hiç kim bolmaýar. Şoň üçin ýaşlara hüjüm edýärler şolar. Onu bilgeçleýin edýärler. Ýöne ýaşlar bileleşip, akyl paýhas bilen dogry strategiýa bilen ýeňip geçse bolýar. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Begummol, agummol, salam alaykum vatandaşlar. Salam. Toğrulbek Türkmen ýazýar. Dolaryň goýupdyr emesini. Avatar. Salam döwlet daga onluk sistema nähili garayan garaýşyňy paýlaşdyň. Näme onluk sistemasy? Düşünürsene. Men bir ýerde bir gurrun edildi-de şondan eşitip ýazýan bolmam mümkin. Men ol gurruny eşitmek, dinlemek. Näme onluk sistemasy? Şonu maňa aýt. Hamid Murady diýär. Hamid Murady. Ya Owgan türkmenläriniň ýa-da Iran türkmenläriniň, Owgan türkmenläriniň olaýmasa. Geçýär men tyň edýän güli jemgyýetiň düýüplü gurulşy hakda däli her kim ýüzlüğ ownup mesele bilen çäklenýär. Her ýurtda bolan tankydy kanal ýaly. Hamid Murady dogry edýär. Gaty dogry edýär. Halky ýa-da adamlaryň köpçüligini şeýle ownup ýagdaýa, ownup meseleleri bilen gyzyklanar ýaly derejäge ýetiren diktatorlar. Eger jemgyýetde sen aň düşünjäni ösdürmeseň, bilimi ösdürmeseň, onda nähili bolýar? Şular ýaly bolýar. Adamlaryň bärde günäsi ýok, Hamid Murady. Bir ene atan öz çağasynyň öňünde nähili wezipesi, borjy, jogapkärçiligi, mejburlugy bar bolsa, döwletde hökümete gelip häkimiýeti eline alyp oturan adamlaryň edil ene ataýaly halkyň öňünde şolaň borjy bar. Halk çağa, döwlet enata. Hökümetem şol enatan wezipesini, borjyny ýerine ýetirmeli. Inni Hamid Murady eger oturup dogry gürleşeli. Hökman çağalaňyz bardyr. Dogry dämi? Biziň emma Hudaýa şükür hemmelere nesip etsin, hemmesiniň ömrü anyny wagty açyk görjegi bolsun. Kiçijik çağa özü imitlenmän, naharymän bilenok, su içmän bilenok, sen özüň agyna tutup bermeli, idirmeli, etmeli. Diktatorlyk rejimleriniň zulma aslynda edilen, hemme zatdan mahrum edilen, bilimsiz, aň düşünjesiz, baram bolsa kütük ýagdaýa getirilen jemgyýetler başga hili bolup bilenok. Şoň üçin ownuk mesele, ýüzlei mesele ýa elebele diýe. Biz norlan näl? Norluňam aşagyndan başlaýar. Sebäbi bizi şu derejäge ýetirdiler. Bul bärde 500 ýyllyk Oğuz Hanyň neslini, Selçuklara, Osman nesline, Türkmene, Oğuz'a garşy alınıp barılan, alınıp gelinýän, durmuşa geçirilip, ýöredilip gelinýän syýasat bar. O wansanlaky häzir şol çağajyk alınıp gaçylla we şonu gynap video iýerip Türkmeniň
owan sanak türkmeniň gözüne gorkuzjak bolýarlar. Ana şolam, şol Seljuk döwleti ýykylandan näri dowam edip gelýän türkmene garşy ýöredilýän syýasatyň dowamy şol. Şoň bir saknasy şol. Ýadyňdan çykarma. Ýöne. Eýrandaky, Owganistanyňky we beýleki ýerdäki türkmenler Türkmenistannaklara göre avantajly. Olar has goýýardy. Näme üçin? Sizde bizdäki ýaly diktatorlyklar ýok. Bolmady. Bolmasyn Allah üçin. Türkmeni öz türkmeni bilen hemme taraplayın genasida gyrgynçylyga duçar etdiler. Garaşsyzlyk ýylynyň märi türkmeniň görmediği gördü galy. Düşmanım etmeýär şonu. Ýöne şu diktatorlyklar etdi şonu. Şu diktatorlyklaryň şärikleri diktatorlyklary şu derece ýetirip etjegini edip gana, pulo, haramlyga doyman taşaryk çykyp taşarda da opozisiýa bolan bolýarlar. Ana şol adamlar eden zady. Şoň üçin adamlaryň düşünjesi ownuklaşdy. Meseleler ownuklaşdy. Döwüllü, jäjek boldy. Çüýşe döwülenýärli. Mozaika ýaly. Häzir indi şolary biz birleşdirjek bolýar. Mesele şol, Hamit. Sag ol. Begummol. Salam alaykum. Döwrandowan eden çykyşyňyz üçin sag ol. Döwlet ejek bolmagy diýen. Sag ol, ýan ýok. Viktor Şef. Şol aýdylan zat ýalan bolup çykdy ultimatum. Aňarda hiç kim habaram ýok. Murada şol soragy berseň jogap berenok, ünsem berenok. Murada şol soragy berseň diýe. O ultimatum bilen muradyň nämesi bar? Ara baglanyşy bar, Viktor. O olar bermede nemeni ultimatumy ýa ikisi bile berdimi? Ýa men o taýny nemetdimmi, sypdyrdymmy? Ultimatum berenler ýaşoklara. Risk. Adam şu wagt näçe günden beri Hitrowkada maşinlar girip bilmeýär. Hitrowka girmek ustab etdiler. Bir zat bardyr, ony bir başga da yormaga gerek ýok. Näme diýdim zorluk, nämese bolmanlar, diktator adamlar. Nämese bolmanlar. Şoň üçin o taýdan bir başga bir näme gözler ýalat ýok ka diýen mene. Risk. Ya bilýän zadyň bolsa da aýt. Diňe öňe. İlk başta ekranyň öňüne çykan köp boldy, emma ýuwaş-ýuwaşdan ýeken ýolly düşüp itirim bolurlar. Az garly hakykat ýüze çykar. Ömrüň uzak bolsun. Ine. Hudaý bermese, guýma gursak bolmasa, dürtme, sokma gursak neýlesin diýe. YouTube'um kömek edenok, YouTube'un reytinglerim kömek edenok, YouTube'un pullarım kömek edenok. Guýma gursak bolmasa. Hakikatyň tarapyndan çykyş etmeýäni Allah da gollanok, tebigatyň kanunlarynyň gollanok. Garmoniýa, sarlaşyk ýok. Ilahy kanun, deňagramlyk bilen, tebigi deňagramlyk bilen hiç ile sarlaşyk garmoniýa ýok. Şoň üçin hem hükman uğrun ýitirýärler. Gürrüňsiz uğrun ýitirýärler. Diňe öňe, arkaýyn bola, sadja ol ömrüň uzak bolsun. Risk şirketler diýipdir. Nememi firmalar şol Hitrowka girilmegini neme diýämi? Öňüne alýarmy? Düşünüpler getsene. Viktor Şef Allah'dan ansap gelip özü oňoraýmasa bu oturuşuna halk hiç tat edip bilenok. Ýalňyş ýaň Viktor. Ýalňyş ýaň. Halk etmelisini edip otur.
Şunu ýadyňdan çykarma. Beýleki tomoşaçylar sizem edilýän işleri YouTube'da kameraň öňünde reklam etmeli, aýtmaly bilen zat ýok. Bu ýalňyş. Öz strategiýaňy edýän işiňi duşmana şey diýip ödürläp görkezmek bermek ýalňyş. Aslında sosial mediýalaryň dörediliş maksady gizlin gulluklyň işlerini aňsatlaşdyrmak. Haçanla sosial media ýaýbanlaryň bolýan adamlar öz günnelik durmuşda näme diýenler, ne jorabyna, içki geýimine seni görkezip başladylar. Hemme zadyny görkezip paýlaşyp başladylar. Şoň üçin bularam şey dip kameraň öňüne geçip boş gürläp oturlar, eýdýät, beýdýät. Karajoglunyň aýdyşy ýaly ol diktatorluklara söwgeniň bilen, zat edeniň bilen aktivistik bolanok, göreş bolanok, iş etmeli, iş, netije etmeli. Lewdiň halal bolmaly. Allah sen arkaňda durup seni gollary ýaly. Lewdiň halal bolmasa, goýma ursak bolmasa, bolanok. Allah janyň özü arasalaýa dogry aýdýan gittir. Arasalaýa. Arasalak gidip otur, Hudaýa şükür. Kakış kakış. Şatlyk kim ol agam? Nirdi işleýän näme üçin diňe soraglar şoňa berýär onuň. Ine seret. Kakış gatyp bu meseleň üstünden bardyň, basdyň. Ine şu şatlyk meselesinde. Şatlygy şu derece ýetiren aslında şu internetdäki şemal nirek öwüsü şu tarapa gidýän köpçülük internetdäki. İnternette köp wagtyny geçirýän aň düşünjesi känem bir ösmedik ýaly görünýän köpçülük. İnternet ulanjylary, klavye gahramanlar diýenler ýa hüjümçüler ýa-da şu internette daşary ýurtlarda, dürli ýurtlarda diktatorlyk döredenler. Şolar. Şatlyk öz aýdyşyna görä hiç ýerde işlenmek. Men blog göre hökümünü diýe ýeketäk blogger hökümünü çykyş edýän diýe sonra berseň meseleleri berseň men o meseleni bilemok diýe, o zatlar bilemok diýe. Hakykatdanam mene şol haramdaňym çözüp biljegine anamym ýok. Köp meseleni sebäp bolum neme derler? Çözýän adam del, oň hojaýynlary çözýär. Şoň üçin şatlyk meselesi aýyl-saýyl boldy. Şatlyk bilen baglanşykly gepleşikleri men kanalymdanam, başga kanallardanam diňläp seredip görüň, özüňiz düşünürsiňiz. Taýata senna, öle daga näme ultimatum Aşgabatda ýaşaýan taksam minýän işli işiň bilen herkim. Yo şol näme Karajoglan seredýän bolsa ýatsyn da şu Karajoglan. Şol 20-nji maýa sende ultimatum berdiler nemeler, ýaşoklar. Ondan soň bir täze Türkmenistan gurýasýarlarmy ýa häzirki Türkmenistan remont edýärdilermi? Orada diýdi şolar. Şoň üçin Adalet Türkmeniýa birleşiňi näde bu studentleriň meselelerini çözüp bolar. Her student aýratyn haty berdi. Guramalara. Anonim şertinde de bolýar. Gaty dogry. Arzalara registrasiýa bolmasa mesele ýok. Ine gaty dogry, gaty dogry. Ýok manadyň familiýaňy aýtmagyň gerek ýok. Nirde, nähili ýagdaýda kynçylykda bolsaň, diňe şo hakykata aýdýan. Plan ýerdäki, plan şäherdäki, ýurtdaky türkmen okuwçylar pulunu alyp bilenok, ina şeýle birazgam jekmejek maglumat berýän halkara guramalar gaýrat etsin,
Türkmenistanyň hökümetine batyş etsinler. Şolar edenini edip, yörmesinliğin ýaly edip, her kim yerli yerden gowsunso, herekette bereket var. Hukman netije alsa bolýar şondan. Ağlamayana yok. Hiç etmen biri edip berdin deyip taýyaraşyňa ýetip boljak bolmak bilenmek ol nähili. Viktor Şef, häzirki Türkmenistandaky gidýän we dörýän sistema Edil Demirgazy Koreýadan durmuşyna dönüp barýar. Viktorjan, diňe Türkmenistandaky del, Türkmenistanyň daşyna dörede iýem. Türkmenistanyň içindäki diktatorluk daşary ýurtlarda guzlady, dogurdy, yumurtgalady. Bilýän? Köpelli şoň üçin. Şoň üçin häzir biz diňe haramdaga da beýleki diktatorluklara garşy görüşmeli bolýas. Bir front ýok, bir topar front bar. Hemmedem halka garşy, hemmedem hakykata garşy, hemmedem halallyga garşy. Gaýnan takda. Adalet Türkmeniýa birleşiň aýtjak registrasiýa etmeli hatlar gaty dogry. Resmi tarapdan. Registrasiýa edilmese, resmi bolmasa hiç bir gurama, hiç bir edara basyş üçin, meselen çözmek üçin bir nuşap orta çykmaýany doktora gitseňiz. Ňeňmärkisi ýöneköýje zat özüňe seretdirjek bolsaň. Registrasiýadan geçmeli, edil şolar ýaly. Batyr döwlet daga sizde imo bamy ýok. Men imo ulanamok, hiç ýyly. Bar ýaly görünýänem bolsa men imo ulanamok. Menki däldir. Tomaşaçylar, togonlar, illeşler şutadan bilip goýun. Menne imo ýokdur. Hiç ýyly imo ýok menne ulanamok. Diktatorlyga özünü ulandyrýan, öz ähli maglumatlaryny açyp berýän, şoň hyzmatyny edýän imo meňdeş programmalar, firmalary men hiç ýyly gollanmak, ulanmak. Ýalňyz kurt geldi. Salam aleykum. Aýdandan çykýarmy? Bir-birden orta diýe. Çykýar. Çykýar. Ýalňyz kurt. Ştaýda bir täsir uzatma, ýalňyz kurt. Bu YouTube'daky şu gowuk almaganlar, çykyşlar, zatlar başlanmagy. Bizem diýdik bir halkyň aňy zeherlenmedi ýaly, halky ýalňyşdyrmady ýaly hakykatlar aýdyp dururlyp men özüm Erkin Ses kanalyna goşuldum. Ragip Kamil ilmini. Onu şu taýda türkmenlerle baglanşykly gepleşikler edip burduk. Soň kanala hüjüm bolandan soň, kanal ýapylandan soň ähtiýaçdan men öz türkmenim kanalyny açdym. Soň şeýdip dowam etdik. Maksadymyz halka hakykatlar aýdyp durmak. Esasy maksat. Şonda biz köp zada aýdamyzda internetdäki köp wagtyny internetde geçirýänler diýeli halk diýmeli, sebäbi biz halk bilen işleşik gelýär, olar halkda internetdäki näme diýeli arzu hyýal älimine gezip internetde köp wagtyny geçirýänler hüjüm etdi. Häzirem hüjüm edip gidip oturlar. Köpsi hüjümçüler. Hakykat aýtýan şolara ýaranok. Hakykat. Köp zada aýtdyk biz şonna bir de garşy çykdylar. Bize hüjüm etdiler, zat etdiler. Şol wagt bize hüjüm eden adamlar häzir biziň şol wagt aýdan zatlamyzy gaýtalap oturlar. Amerikan täzeden açan ýaly. Hamala şol adamlary şu wagt tanaýan ýaly edip
aýdyşan bolup oturlar, utanman. Biz onu bir wagt aýdyp geçdik. Kimin kimdigini onlarça ýyllan ýaly bilýärler. Şu wagt eçenni türkleň aýdyşýaly bir palta sap bolmandyr diýende. Onuň şundan soň bolar diýenmi? Logika diýilen zat, logikany ýatdan çykarma. Karaca oglan ýaşlaň psihikasy manipulyasiýa üçin amatly. Şonu ulanýarlar. Gynansak da şeýle. Häzir. Bardan näme gitdi? Turup köpelýän nemeler. Häzir. Batyr bar. Imoda 5 milyonluk näme 5 muntluk video paýlaşsaň bolanokmy günne Türkmenistanyň içindekiler görerdi. Bilmedim. Görkezmäň meseler Türkmenistanyklary. İmonom yaptıracak bolýarmy? Maslahat görürs eginleşler bilen. Eger hakykatdan şolar ýaly bolýan bolsa, päsgelçilikde bökdönçlük bolman, etjek bolup göreli, berekella edilýärdi hökümet halkyň atasy. Tawa Toyota Senna Batyr biz ýurdun içinde hemme YouTube'daky informasiýany görüp otur. Ýöne hiçsine anonymok opozisiýa diýenlere. Opozisiýa däl alır. Opozisiýa bolmayan adamy. Toyotajan sana garpyz diýip kädi ýdirjek bolsalar kädini ýermiň, mal kädini. Şolar ýaly kitabalar garpyz däl. Ya Türkmeniň şirin tüýji gawun näle? Bular mal kädi bular. Batyr. Sen biziň öýündäkilerde YouTube ýok, o daklarda hemmeti imo ulanýar. Gaty dogry YouTube emek üçin el ýeterli däl Türkmenistanda dogry aýdýar. Batyr. Dogry aýdýar. Täze Türkmen salam. Toyota senne men ýa daşowda owasynda toýa gitdim. Şol ýerde bar ekeni. Näme bar? YouTube barmy? Gözel şaýlygy, döwlet baýan giçläpdiňli. 6-njy gün bazar gün dynjalyş güni köp islegelli batyş etdiler, gönefiret şu günni. Şoň üçin giçlemeli boldy. Gözelligin aýplaşma. Häzir beýlekileri Adalat Türkmeniýa Birleşiň Toyota daşowda toprağıma menden salam diýär. Togrulbek Türkmen halky haýsy toprağyň maslahatyny gollap jemlenen ýagdaýda haýsy üstünlükli netije bolar. Kim hakykatyň tarapyndan bolsa, halka peýda edýän bolsa, watandaşlaryna peýda edýän bolsa, peýdaly bolsa, şolar bilen hereket edilse netije alynır. Boşgurrun bilen, adam satýanlar bilen men toparymdan çyksaň, ýa men toparym arada eýlede bir zat diýseň, toparyň çatlaryň içindäki pastapucurluklary, nejislikleri, hapalyklary bir ýerde haýdaýsaň, seni Türkmenistanyň rejimine şikayet ederdiýen diktatorlyk toparjyklar bar. Diktator, taşarruflardaky diktator toparlar. Şolar bilen alaňyz bolmaz. Toyota Senna, inşallah arzular hasyl bolsun. Täze Türkmen döwlet öňkü Türkmen Türk mektep, universitet
çıkanlar meheme agentimi. Olar ýaly bir neme edip bolmada täze türkmen. Ullukan üniversitedi neme edip bolmada. Üniversitediň hemme nemelerini studentlerin taliplerini badyr içinde badyr. Ol düzgünçe ile kada şöyle bolaýmaly. Inha meselem Türkiýedäki üniversitetlerde hökman hem ilçikanaň hem aňryň aýratyn adamlary şuwulçylary bolýar. Şolar o studentleri ýydarlap, o student näme içýänini, näme pikir edýänini, näme gürleşýänini hemme dadyny habar berip durýarlar. Şoň üçin öňkü Türk halkara üniversitedi oň içinde de hökman adamlar bolunur ýöne hemmesini bir aýakdan sürmek ýalňyş. Gatyly günah, öyle günahna alyp bolmaz. Men Türkmen öňkü okuwçylarynyň meheme işleýän arada näme Türkmen öňkü okuwçylarynyň meheme işleýän arada näme bilýär? Mene işlat bilemok. Bir zat kaktyrjak bolýanmy, ýaňsatjak bolýanmy? Gön aýt, eger bir zat aýtjak bolsaň. Göni. Menem saňa gön jogap bereň. Bagyşla, täze türkmen. Men Türkmenistana ulanmadyk. Men aýlagly, kaktyrma, o daşyndan aýlanıp berme, zat etme, o zatlara men düşünemok. Men häsiýetimde ýok olar ýa-da. Göni gürleýän, gönem jogap berýän. Risk döwletaga hitrokoda uning kudosyny garnaşlary we öýleri ol ýerde öňkü blatnoy ýaşaýamaşyn we ol diýämiş berde men diýenim bolýa diýämiş we millet paraslyk gitýär. Aýlar nalog tölemelimişin 5 welaýatyň pully adamlary. Şo taýdan alak toplayan ýeri zady bar diýjek bolýan. O zatlar barmy, garlymay? Bu diktatorlygyň başyna tohunmaka olar adamlar barmy? Olary da gezek etýärmi? Ay näme? Näme diýe halat ediş komiteti işe başlady ultimatumdan soň. Remonda başlandyr. Garajow. Täze türkmen döwletmen ýa-da okudum ýalanyny. Köp nowat gelse nowatny öwrenmen okajak. Batyr Jomortow Özbegistandan türkmenimiz watan habarlarda Türkmenistan näme BMT aza yurt bilen 30 gün bez viza gelmäni aýdanly. Şu mesele näme boldy? Haçan bolar? Bilemok. Bilýän tamam däl. Vizasyz rejimler häzir koronavirus sebäpli köp ýerde çäklendirme, ama şoň üçin bilmedim. Ramazan Juma. Köpü geçip adı galan adamlaryň arzulary hyýal bolup ýeri geldigine hüsran bolup geçýänler, weýran bolup geçýänler diýdi. Olaryň ultimatumy öz maşgalasynda geçen ok. Beýbe. Erwet ýerine tutdy. Olaryň maşgalasy, olaryň ultimatumy öz maşgalasynda geçen ok diýe. Ine mehribanlyk onlar. Men näme diýin? Söze gerek goýmady. Dogrudan walla. Taýat esenle. Batyr ul kanun söze degişli däl. Düşündim, şol Birleşen Milletler Guramasynyň işgärleri Türkmenistana vizasiz gelip bilýär diýende. Şol halkara guramanyň işgärleri bolanlar, şoň eline Birleşen Milletler Guramasynyň işgär diýip eline resmi dokumenty bolanýa vizasiz Türkmenistana gelip bilerdi.
Olar şeýle de aňsat gelebilýän adamlara. Ol bir artykmaçlyk däl, bir ullukanlar edilen işem däl ol. Bu şu diktatorlugyň edip beren absurd işlerden biri. Tesirler okap jemlenjek mehrumanlar bir saat boldy. Garaja türkmen näme üçin öňküler goşadyrnak içinde lider. Olar işi bilýär sebäbi. Ökde ogurlar da näme? Maksat Nurif, Döwlet Baýhan salam. Gurbanoğlu Berdimuhammedow size näme ýamanlyk etdi? Ýöne söwüp ýörsiňiz. Men söwýänmi? Ýöne söwüp ýörmemen. Gurbanoğlu Berdimuhammedow maňa näme ýamanlyk etdi? Gurbanoğlu Berdimuhammedow türkmen halkynyň bagtyny ýatyrdy. Başga näme ýamanlyk gerek? Şoň üçin alkyş aýdalmy, çapak çalalmy? Şunu ýazanyň kimdigini bilýänmen. Ýöne borda. Şamar Käbe. Aleyküm salam ilişler. Şu ýyl gowy bolmaz. Halkyň ýagdaýy has agyrlaşar gynansakda sebäp daş owuzda suw ýok. Ekinler ekilen ok köp berlerde. Ol halk bu ýyl nädip gününi görerkä? Allah janyň özü kömek edämese hökümetine derek ýok. Adalet Türkmeniýe birleşin Gurbanoğlu näme etdi? Özü halk we watan üçin uğurlamakdan başga, talamakdan başga, biýüne adamlar basmakdan başga. Bu Türkmenistany gyrmakdan başga. Gaty dogry. Häzir. Durup gelýär. Ali Taş, Döwlet Baýhan saňa şu taýda bir sora berdi, kyn görmeseň jogap beräýseň maksat Nurif diýenniýe. Jogap berdim. Soraglar soň gelýär. Soň durup gelýär, bir hili bilenmok näme sistemada bir näme barmy? Gözel şagly bar. Döwlet Baýhan gaýrat etdi şu soraga da jogap berdiňiz. Siz halkyň sesi toparyna nähili garaýaňyz? Halk şolara ananmaly sag Halkyň sesi topary kimay? Gözel şagly gaýrat edip düşünürsene, halkyň sesi topary diýeniň kim näme? Şonu maňa düşünür, men ondan öz düşünjämi aýdaýyn. Halk şolara onan halka menden maslahat gerek. Halk kimdigini gowulýar. Biz halk bilen işleşip börs habar çökümünde. 94-nji ýyldan beri. Ýurduň içinden bir topar maglumatlar zatlar berýärler. Ananmasa bermedi. Hiç kimem satmadyk, sattyrmadyk. Şamar Käbe, Batyr dogry diýär, görkezmeli imoda ýapsa ýap geçsen soksunlar ýyzyna imonam. Bolýa Şamar Käbe. Gözüňde tutar 5 minutlyk çykyşlar. Şu soraga diýe jogap bermediň diýe men jogap berdim. Eger şol jogap ýeterlik dälýän bolsaňyz men gaýtadanam jogap berebilýän şoňa. Ýok,
Sen ýeriň däl bäri eýlibeli diýip ýanky neme haýwat atjak bolýanlygyňyz da ýok. Ýatsyn, gürrüň ýok. Ýatsyn. Olam bir watandaş. Olam biziň watandaşymyz. Belki imana gelir, towga gelir, wyjdana sızlar. Hakykata düşünür. Aleyküm salam ýeňleşler. Şu ýyl buny okuduk. Maksat nuru bu ýerde sana er ýok, getirmeli ýok. Beýdimi? Gentleman bandy diye. Köpümiziň sagran pasportynyň wagty dolly konsulluk çalışany pasportlary inni näme nire nähili ýagdaýda möhür bastyrmaly ýurtdan çykmak üçin. Meselen Türkiýeden ýa-da Russiýadan çykmak üçin. Türkmenistana gitjek bolsaň ilçihana size wagtlaýynça eliňize hat berýär. Ýurda barýançaňyz. Şo ýurtdan çykmak we ýurduňa barmak üçin hat berýär. Şo haty alyp ýola çykyp bilýäňiz. Bütün dünýäde humanitar ynsanperwerlik maddalary ýagdaýlary düzgünleri bar. Şolarga öwreniň, şolardan peýdalanyň. Gentleman bandy ýollar açylsa Türkmenistana gidip bilersmi? İsteden şu adam gidip bilirsin Türkmenistana. Türkmenistana giden bilen näme bolýar? Onda näme üçin Türkmenistandan gaýtdyň? Ýurdun ilatynyň 60% taşary ýurtda bolmagyna sebäp bolan şertler öz güýjüni gorap durka. Hasam beterleşip durka. Ýurda gideniň dolananyň bilen näme etke? Özüň eltip atýan. Baranyňy puşman etdirýärler, telefon gorjalap, burtapar sorag berip, soraga çekip, burtapar günä ýükläp. Şo halkyň ses topar diýäniňi bir düşündir maňa. Şamarkäbe. Batır döwlede 2006-njy ýylda diktator ýasama saýlaw geçirdi. Gaty dogry hemme zady ýasama bolan. Halk sesini çykarmady, hem saýlawda da gitmediler. Bu gezek gitmeli pikir edýän hemde ellen bermezlik bilen. Hiç tat düzelmeýär. Ösen ýurtlaň Amerikanyň saýlawlaryna galplyk boldy. Şolar ýaly güýçli ýurtda da demokratiýa, kanunyň güýçli ýörep duran ýurdunda da galplyk bolýar saýlawlarda. Türkiýede de galplyk bolýar. Telim gezek saýlawlarda. O Türkmenistan ýaly bir adamyň, bir tokumyň, bir toparyň, bir kurugyň edeninde oturan ýurdunda bar. Her gün saýlaw etseň hiç zat etmeýär. Mehme näme bu agam? Andrey Muhamoviç. Mehme diýmek Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi. Öňkü ady bilen KGB, Komitet Государственной безопасности, Döwlet Howpsuzlyk Komiteti guramasy. Bulan düýbünde de NKVD bar. NKVD. Şolaň adam bolup bilmeýändiň ýeketek sebäbi, şeýle zalim bolmagynyň, wyjdansyz bolmagynyň ýeketek sebäbi şolaň göz başynyň NKVD bolmagy. NKVD, Stalinçiler. Repressiýa bilen genine, ganyna. Bular adam däl, adama meňzeýän mahluklar. Bular gana da doýmaýar, göz ýaşyna da doýmaýar.
Hiç yerde şolara ýaly wagşy ýok. Gözel şagly waýady. Gentlemen bandy dogun konsulluga barýan, forum doldurýan, töleg edýän, olara magtlaýan 6 aýlyk dokument berýärler. Ana şo ýan kaýdýany. Gani Babajanow, salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Batır maksat täli gidenokmy, görünmemäärdi diýe. Düşünmek näme diýe. Gözel şagly wa nalog toplayanlar bar. Emma hemmesem berdimin öz adamlary. Gaty dogry aýtdym men. Edennet bören şolar baka, şolardan başga hiç kim işlat edip bilmeýär. Olaň öz şaýkasy bar. Edil taşarýurtda diktatorlyk döreden inha gruppalar bar, özüne opozisiýa ýapylany oby diýen. Şolar ýaly, olaryň şaýka, bularyň şaýka. Adalet Türkmeni duygudaşlyk güllerýär. Risk. Şuwat hitroko aç diýjek bolýarmy? Düşünmedim. Diňeňe. Haýrlasy bilen ýollar açylsa, partizanski hereket edilse, nähili bolar? Döwletaga ýaş wagtymyz şoň ýaly kinolar görerdik. Gaty dogry, ýaman gowalar. Partizançylyk hukman gerek. Resmi düzgünüň daşynda hereket etmeli. Gaty dogry şol, edilmeli zat şol. Täze türkmen ýalňyz gurt nähili iletişime geçip bolar diýe. Ýalňyz gurt bilen. Ýalňyz gurt häzir 30-njy maýda itiler diýe. Ey goday. 30-njy maýda soň ultimatum sentýabra galaýmaz. Sen olary gowtanaýaňa. İstineni asparema demokratiýa diýmek näme diýe? Inni biz 21-nji asyrda teknologiýaň, informatikaň hemme zatyň ösen döwründe inni oturup biz demokratiýaň näme diýeni aýdalım. Halkyň has wajyp meseleleri bar. Demokratiýaň näme diýeni aýdyp oturup wagt ýitirmäge näme gerek bar? Aç internet, Google'y oku. Demokratiýaň näme diýeni. Ýalňyz kurt sen bilen nädip habarlaşyp bolýar diýe täze türkmen. Habarlaş şoň bilen gaýrat edip. Ine men gowurýan tomoşaçyň belli şu ady daýyn bar ýaman heläge diýe. BJRÜM salam döwletaga känwat tollugy nefir açmadyňda. Hawa täze öýgeşdik, täze durmuş hemme zat täzelenni, täze zatlara başladyk. Öýüň remondy eýle elimim kesdim, çapdym, etdim diýilende köp ýagdaýlar şolar ýaly ara düşdi. Ondan şu 20-nji maýa garaşaýyn edim bir tarapdan. Ama ultimatumdan soň näme bolýar? Täze Türkmenistana, täze gepleşikler, täze efirler edeliň diýip çykdyk. Olam bolmady diýe. Bilemem. Ramazan Cuma dilegiçi geçirirse ondan oğru dörer diýipmişler. Şol sebäpden öňküler lider boljak bolýarlar. Hawa halk samsykdyryp alajak bolýar da ýa-ni. Halk anlatmaýar özüni, anlatmaýar. İstineni asparema. Sen namaz okuyanmy halkyň öňüne düşerýärli? Näme diýäň? Saglyk mı? Gözel şaglyma. Halkyň sesi topara sapar aklymy we halmura süýnüp. Ultimatumçylar.
Näme diýdi häli? Kim diýdi şol? Öz öýünde ultimatumy geçmeýän adamlar diýdi. Ana, ana sana baka. Gözer. 5 mund kanala girecekdim. Bolýa häzir men sana iý berýän. Bolýarmy? Sepini. Şu sepi şu taýdan iý bereýin gel. Gatnaşak bolsaň gel. Ýöne uzaga çekdirmäli. Bolýarmy? Menne sepi berýän şu taýdan. Berdim. Sepi. Şo sepe bassa gel. Agam 20'de geçip gitti. Bu iklim funkdörödün halat ediş komiteti näme işe yarar? Agam sen pikiriňçe. Garry oýnasa gaýtyror diýe. Bu ýaşoklar garrylykda içi gysyp oýun oýnap otyrlar şeýdip. Olaňam oýunlaryna, yalanlaryna özüni aladýanlara türkmen aýdyş ýaly geçmiş bolsun diýe, geçdi bolsun diýe, ahyry gelsin diýe türkmenler. Özüňizi oýnady berin. Näme diýin? Adamlary görürçe tanarça wagt boldy. Nol. Nol. Netije hiç zat ýok. Täze türkmen ýalňyz gurt insidert gmail.com ýazaýda diýe. Risk. Başyny başlady Hitroko. Ol adama folio berdi. Yegenleri bilen adam hata edýärler. Şol platnoy türkmeni şolny diýeni bolýarmyş we yegenleň iň kiçi yetmeýän yerlere platnoy barýarmyş. Batyr gülüpdir. Aýmurat Ataýew döwlet aga näme üçin siz azatlykdan işden çykdyňyz? Men azatlykdan işden çykmadym. Aýmurat Ataýew. Azatlyk radiosynyň häzirki müdiri men Şwesiýa gaçyp atalga üçin ýüz tutumda. Şo syýasy gaçyp atalga ýüz tutdy diýip soň 2019-njy ýylyň 16-njy ýanwaryna häzirki azatlyň müdiri hatama isteseňiz şol ýalan hatadan men görkezip bilýän ekrandan türkmen bölüminde täzeden üýtgedip gurmak işleri başlady. Şoň üçin siziň bilen biz hyzmatdaşlygymyza, iş hyzmatdaşlygy şertnamamyza goý bolsun edýär şo şertnamany şey diýip hat ýazdy. Inni men Azatlyk radiosyndan şeýle de men soňky aýlarda işläp baranmokdum. Onuň sebäbi men Sultan Haçylowa bilen bilelikde hereket edýärdim. Sultan Haçylowa şol Türkmenistandan yürüte zakaz boýunça Azatlyk radiosyna yalan habarlar berdirilýändigini aýtdy. Şonu bizem towut etdik. Soň bir näçe biziň informatorlarymyzy Azatlyk radiosy anonim goýmaly. Anonim hakyky sesini, adyny, zadyny bermeliler. Şeýdip ýalan adamlaň hakyky sesini berip adamlary satdyrdy, tutturdy. Soňky aýlarda Azatlyk radiosyna berýän maglumatlaryň kimiň berýäni zatlar barada jikmejik neme duguradylar. Maglumat isläp uradylar. Şo maglumatlara beren magtymyz intek efire çykmadyk.
maglumat bilen baglanyşykly adamlar Türkmenistana tutulup, basylyp, haýbat edilip urdy. Bulam Azatlyk radiosyna işleýänler hökümet bilen, diktatorluk rejimi bilen birlikde hereket edýändigini dogry subut etdi. Sultanaýda da ýurdun içinden subut etdi. Bizem informatorlarymyzyň düşen ýagdaýy bilen şoňa göz ýetirdik. Şeýdibem azatlykdan biz ýuwaş-ýuwaş sowaşdyk we aýryldyk. O hat gelmese de men şeýle azatlyk bilen işleş barýan adam dälmi? Arhiwe seredip görseňiz, ýalňyşmaýan bolsam awgust aýynyň soň awgustyň ahyrına şeýle bolaýmasa dorlaýan ýaly dünýä türkmenleri gepleşigini şo Baýryýewiň öň azatlykda işledi Baýryýew, şoň garnaşyna berdiler. Baýryýewlaram özüňiz bilýäňiz, duruşy bilen rejime, hökümete işleýän adamlar. Öň azatlykda işläp, soňam döwletiň kanalyna, rejimiň kanalyna azatlygy ýamandan kişi bolýan iki ýüzli adamlar şolaň nebereleri. Şolar iş alanlar. Azatlykda Türkmenistandan gelip işe durýanlar hökman komitetiň adamlary. Gürrüňsiz. 100% garantiýa. Şoň üçin. Häzir ýalňyz kurt, men seni gördüm. Häzir aljak şu soraglara jogap beren ýa-da sen gel, men seni alaýyn. Soň soraglara jogap beren. Bolýarmy? Alýan seni. Alo. Selamun aleyküm devlet abi. Wa aleykum selam Bakıcan. Komýa Ayıp olacak yamandan şükür. Täze Türkmenistan gutly bolsun diýinmi ýa? Täze Türkmenistan ýokmy ýa remotly Türkmenistan? Türkmenistan. Bizi almazlar da şu nemen diyecektim bu Satlık Şehif hakkında Türk'ün nemeden var ya paylaşan videolar. Şolar haçan aýdypdym men size. Yine şunu şirketler, kargolar ulanýandyr Türkmenistana diýip. Ana o agent diýerler. Agentin özü çıkıp siz bilen diyaloga geçmeye hiç yasanam. Yine şunu şirketler ulanýarlar da. Ana şunu açacaktım. Düşündüm Bakıcan, burma tuştayda senkilerle bağlaşıklar maglumat da. Döwlet daýhan diýe. O daýhan tarapymama Türkmenistanyň halkyň sesi kanalyny alyp Aýdyň kemine Hanmyrat Söýünov we Saparmat Öklemov we 30 adamlar bilen gepleşip geçirip Milli Howpsuzlyk Komitetini gurdular. Näme diýýärsiňmi? Baky, senkiler bolar. Sen go bilen adamlaň temaň. Yalan bu habar, yalan, komple yalan. Gadalanmaçylar. Milli Howpsuzlyk Komiteti diye kim var içinde olan? Yok. Kim yok? Yok, hiç kim bolanda näme? Yok, iş başarmayan adamlar näme urandy näme? Kosmos komitetini gursun. O. Halkara kosmos. Başka istasyonlar. Şonu aýtdy. Ýene bir tesbirimiz bar, Bakıcan. Azim Abdullayev, siz näme sebäpden ýurdu terk etdiňiz, ýani Türkmenistany we häzirki wagtda nerede ýaşaýan? Men sana üçin şahsa maglumat bermeli. Men ýurdu terk edemmek. Men okumaga çykdym. Okap ýörkämem Türkiýeň Döwlet Teleradio guramasyndan maňa iş teklibi geldi. Şeýdimem, men Türkiýede galym, işledim. Türkiýeň Döwlet Teleradio guramasyndan. Her kimem işe girip, işe durup bilen okşataýlar. Şey diýen soňlar özümem göz ýetiren soň, gowy kariyere awraýly ýer diýip men şo taýda işe başladym. Şey diýmem, galym Türkiýede. Türkde össüm, ulalım, okudum, işledim, ýaşadym. Men Türkmenistany terk eden adam däl. Okumaga çykan adam. Şoň üçin Türkmenistan terk edenler bilen bizi bir ýere goýjak bolmaň ýalňyşarsyň. TikTokçu ýaşlar
Bakay TikTokçu 3 yaşlılar inni özünün 20 plus yaşyny ýadyna düşürüp hakyky herekete geçdi. Twitter'e çıkıp tweet etse we gurumalary tek etse güýçli hereket bolýa. Özüm Davis Cup bilen Velagonkany protest etse diýe. Ne şunu näçe wagtdan aýtyp gelýär? Türkmeni Birleşik Topar aýtyp gelýär. Şunu ün serýän ýok. Olar gep gıýbat gyzyklanýar ýa-bara. Başga da gyzyklanýar. Ine ýene maksat başlady. Döwlet baýhan seniň hakykatyň çyn boldy. Sen hakyky, dogruçul, mert opozisiýnerleriň biri seni gollaýan. Düşünmedim. Maksat Nuruýew. Düşünmedim. Bakça nädir? Burmut. Bilýänmi sen demokratiýa bu aýry bir ýalan din. Kim demokratiýany gollasa imanyny ýitirýänini bilýänmi? Olar Allah bilemok, olar Allah adam ýok. Senki manipulasiýa. Demokratiýa diýilende ýekece bir demokratiýa ýok. Her ýurdun, halkyň öz guruluşyna, aň düşünjesine, däp desturuna göre demokratik, ýagny adalatly, açaçan, köpçüligiň pikirine, sesine ähmiýet berýän bir düzgün gurup bolýar. Biziň türkmenlerimize öň bady şol. Şol öňkü adalatly dolanyrşy getirsek ýeterlik şol. Allah Kur'an'da diýär, kim İslamdan başga ýola düşse ol kafir bolar diýär. Istina men seni blog edýän, maňa gerekkä berde sen nemeli. Propagandala. Biz İslamdan öň wadyk. Bilýär türkmenler. Türkmenler ogullar İslamdan öň bady. Bir Allah ananýady, imany da şolar. We büyük medeniyetleri vardı. Sen o Araplan inte düýelerle gezip ýörkä. Türkmenler büyük imperiyalar, döwletler urupdy. Sen maňa berdi takal okayan. Türkmenistanyň halkyň sesi kanalyny seretmäni maslahat berýän watandaşlar hatda şol ýere öz düşünje. Baký sen jogap ber. Baký. Eşiden döwlet araşdyr. Maňa näme jogap berem? Hiç kide jogap ýok ama. Reklam edip otur halkyň sesi kanalyny. Edersin ana azaldy da olan adamlar azaldy. Gyzyl almaçy. Sen gyzyl almanyň gurundan biri sen gowulýan gowy düşünýän özüň jogap ber. Karajoglan türkmen ýurdun daşynda kraýdaşlaryň saýlawa gatnaşmagyny we dünýä açyk bir şekilde ses berme hukugynyň peýdalanmagyny talap etmeli. Ütken zat bolmaz. Hiç zat ütkenmeýär. Ýalňyz gurt. Täze türkmen döwlet agadan alay men mail adresimi. Men ýazypdym ýa. Seret bu soň gelýär. Aslynda görnenok, ini meselem Karajoglan türkmenden soň başga bir dur. Burdan şoň arasynda 10-15 tane neme peýda bolýar. Tesvir. Ýok, birden orta çykýan. Batyr Jomartow Falastin Israil hakynda pikiriňiz. Hiç pikrim ýok. Hiç pikrim ýok. Araplar bilen Ýewreýler, Jehudlar doganawlan. Edil Orslar bilen Ukrainlar ýaly. Oturdy. İki doganyň arasyndaky mesele öz meselesi. Biziň türkmenimiziň öz meselesi başyndan agdy. Men öňürde öz türkmenimiň meselesini çözeýin. Ondan soň sen ol Palestiniň eýlän beýlän ondan bolar. Türkmenistanyň meselesinden soň Owganistanyňky durlençir, Owganistanyňky Türkmen sähradaky türkmenler bar. Özbegistan näsen öz ýaşaýan ýurdundaky türkmenliň problemalary bar. Şolar bilen gyzyklanmaly.
şolary çözjek bolmaly. O Palestin bilen Israiliýanyň oň içinde müňdürli biznes, müňdürli syýasat bar. Onu düşünip bolmaýar. Üns berseňiz men şo mesele girýän berlin, girmeýänim. Ali Taş Baýhan seni düýjeden geçirdi diýseler, anan mannym çyndanam geçirdiň. Näme? Öýkeläýme ýene degişýän. Näme diýin? Sen düýçüň fanatygy bolsaň, şonu gowurýan bolsaň, inni olam modadan gaçan bolsa, şoň ýerine de birini oturdasyň gelýän bolsaň, ýene bir çokunmak üçin adam gözleýän bolsaň, ol çokunuljak adama meni şoňa meňdetjek bolsaň, bilmedim-de. Näme diýe? Täze Türkmenistan gurmana başladylar, öňküni ýykyp tekillemeden nädip täzesini gurarlar, heýwer akly sygýan zat teledi. Waky. Tenkiler bar. Beter bolar. Tenkiler bar. O sebäbi häzirki 4 sany nemesi jüýsü bar bolsa, 3'sü dolupdyr da, biri galypdyr. Bu täze geljeklerin 4'ü sen boş. 400'ünü dolduran Türkmenistan ýene batmanda. Eýuday. Garazowrun Türkmenýa öňe dille näme istediň gurup bolýa illeşim. Ýok zady hyýal etmek bu diýe. Näme diýe? Azim Abdullayew, siz näme üçin işlemene giden türkmenliň kellelerini bulaşdyrýaňyz diýe. Ya başga işiňiz bolmanmy diýip YouTube'a çykyp halk beýle, döwlet beýle diýip ýalan maglumat ýaýradýan. Azim nirde yalan maglumat bar bolsa, nirde yalan propaganda, provokasiýa bar bolsa, şu ýazan zadyny şo taýda ýazmaly, şo taýda aýtmaly. Bizde olar ýazat ýok. Olaň näsini bize ýykjak bolýan bolsaň, bagyşla. Men düşünmok şuňa, maksat Nuroýew. Häli bir zat diýip oturdy, inni başga bir zat diýip otur. Bu şo bot spam edýän. Döwlet Baýhan sen hakyky men liderde. Ýa, men halkyň hyzmatyndaky adam. Türkmenistana gerek adam. Biz dünýä türkmenler üçin hyzmat edýäs. Elmedama hakykat we adalat başka kanallarda da var. Diňe bu kanalda däl. Döwlet ýurdu taşlap gaçan adam däl. Ýurdu taşlap gaçan Yklymow plogurlap ýöne bir söz bar. Keser gelir sap döner. Gün gelir hetap döner. Onuň da hasap berme wagty gelir. Ay nädip hasap bersin o ýaşap. Häzir bakçan şunu jemläýin onuň. Ine seret Azim Abdullayew, sen ýurdu terk etmäniň diýeli. Ýöne sen alyp barýan işleň ýurdu terk edenlenkiden ütköşik zady ýok. Sen hakykaty seljerip bilmeýän bolsaň Azim, sen aňyň düşünjeň kütök bolsa, sen haram bilen halaly seljerip bilmeýän bolsaň, ak bilen garanam seljerip bilmeýän bolsaň, biziň saňa edip biljek hiç ýyly nememiz ýok, täsirimiz ýok. Garazowlan türkmeniň gök taňry Hudaýy hawa şeýledi. Adalat Türkmenýa birleşiň dogry taňry ýalkanyny ýöneki ýerden aýdamyzok. Ana biz näme üçin şeý diýäs? Ýokaryk alasmana seredýäs. Gök taňry biziň ganymyzda, genimizde ba.
intäk Araplar Allah'ın bardygyny, birdigini bilmänkä biz imanyny döwlet medeniýet gurup gören adamlardyk. Maňa takalokamaň bar. Türkmen döwleti, Salam döwlet, Baýhan we baky armanlar işler bilen sizlere bir soragym bar. Eger Berdi Muhammedowyň eden etdilikleriniň wagtynda öňe alınmasa, millet paraçylyk aýrylmasa ýurt dargarmy? Baky Şuna cevap berip biljek. Döwlet ağa yurt dargady. Yurt dargady eden etdiliginden alyp bolmaýar. Uje onuň geçdi mesela %50% diýerler. Bu %75'e gelen uje. Näme diýin? Maksat Nurev bir direkt komment ýazanlara jogap berme, halk inni saňananya görüpler inni köpeler teratap bol. Sag bol, görüp şeýlede ýetek görüpler. Halk özüne anansın, Allah'a anansın, yeterlik. Eskobar ýaşuly şatlyk barada näme düşünýän? Serkanyň puluny alan barada. Serkan diýilýän töweregindäki Türkmenistany senanlar bilen aýallar bilen bile Türkiýedäki türkmeniň şahsy maglumatlaryny şatlyga satypdyr diýilýär. Ýani pulo näme diýilýär? Şuwulçylyk edýän bolýar. Pulo şuwulçylyk eden bolsa, siz şol adama ananmalymy? Şu ananar ýaly adammy? İllen dokumentini onsun oňaryp bereýin diýip şolaň dokumentleriniň şahsy maglumatlaryny aňaryk Türkmenistana ýetirýän adamlara ananmalymy? Baky. Inni jemleýici söz saňa berýän. Şuňky tema Türkmenistanyň syýasy arenasyndaky soňky ýagdaýlar barada ilgün nähili pikirde. Ilgün nähili baha berýär diýip. Ine sen özüň we töweregindäkiler şu soňky döwürdäki bolup geçen ýagdaýa şu oppozisiýa dargaýşyna tırnak goşadyrnyň içindäki oppozisiýada, ol hakyky oppozisiýa däl, şoň üçin dargaýa. Şoň üçin iş edebilen o. Goýma ursak däl. Şolaň umuman şu siyasi arenadaky soňky ýagdaýlara sen nähil baha berýän? Şoň bilen jemläli şoňky söhbetdeşligi kommentariýalary gutardym. Ya hazırlıkça bir zat aýdyp bilemek döwlet ağa. Ýöne şundaly bir zat bar. Bir 6 ay içerisinde bir guramalar guruljak bolup otur. Alan bilgilerine göre nemeler boljak, yani täzelikler boljak Türkmenistan hakkında. Ýöne oppozisiýa siýaset hakkında däl de ýöne halk hakkında bolar. Halk hakkında işleşecekler bolýarlar. Oň guruculara aslında gowy niýetli öňde barýan nemelerden, näme diýem, ýaşlardan. Oppozisiýa hakkında häzir isadat biljek sebebi geçenlerde bolanları görendiriňiz. Birbirlerinin ses nämelerini, seslerini koymana başladılar. Indi haýsyna inanjak buların? Ol ýalňyş däl aslında. Öz ara gürleşiňi ses zapis edip koýan bolsaň, onda sen kime işleýän, kime näme hyzmat edýän? Ol şol nemesini subut etmek üçin aýdýar. Ol subut etmek üçin de ýöne öz ara gürleşiler näme ortaya çykardym, oje sana inanýan adamam galana otaydy. Adamın pele atsa sen näme diýip şonu saklap bilirsin. Baky. Pele adamy sen saklap bilirmi? Adamın pele atsa kyn bolýar. Birem şu aşağıdaky sor näme hakkında aslında biz näme video etjek bolup oturduk sen bilen. Şu hakkında şunu aýdyp geçäýin men. Agent diýenler üçin diýen bunu. Gowy düşünsünler diýip.
Hı hı. Agent diyende James Bond'u yadınıza getirmeyin. Agent diyende bir yurtta hiç açanam yurttaşından gelip öz adamları işlemeye. O, mesela Türkiye'nin misal alıp aydayın. Öňden mesela bir neçe ýyldan Türkiýede ýaşap ýören, dili bilýän, hem ýerini bilýän adamlary indi Türkmenistan bilen Türkiýany mysal alýanda näme diýerler? Imm, Türkiýede mesela şirket gurmaňa, bir iş ýeri açmaňa saňa wazmoş tanaýarlar. Ýöne ana şo näme şatlyk şyhy nemelerini, seslerini ortak çykarışýaly. Ine şuňaly adamlara ulanýarlar. Sana diýerler biz emme tarapyndan kömek etjek. Sen bize sana gelen halkın mesela aydalı bir ay almaşkalar nerede näme etdi, kim bilen görüşdi, yurt hakkında näil düşünýär, şulary diýär bize bilgisini berdi diýär. Hökman bu näme der mesela İranlar näil edýär? İran agentleri şu şekilde işleýär. Baş açık kim gezdi, kim nerede yasaklı içki içýär, zaten İran'a yasaklı bolan zatlar. Edil Türkmenistan şu nämede işleýär. Bir ýolda işleşýär. İran'ın kıyalı. Yani İran'ın kıyalı o baş açık kim gezdi zat deyip soramaya. Halk yurt hakkında näme düşünýär? Kim bilen görüşýär? Mitinglere barýarmy, ýokmy? Şulary öwrenýärler. Ýaz mesela mitinglere çıkanların köpsüni diýmä hemmesiniň bilgisi Türkmenistanda bar. İkinji hem agent diýende şunu düşünýärler millet. Ay professional näme? Ýakyn döwüş eğitimi alan hemme taraplaryň teknolojini ulanyp bilýän adamlar diýip düşünýärler. Onu ýaly zat ýok. Agent diýende agentden köp näme diýerler şpion. Şpionlar ulanýandyrlar. Eň gowy bilgiler hem köçeden şpionlardan alınýandyr. Agentlerin ýeke özlerini edip bilýän işi ýokdur. Eň gowy bilgini mesela öňler nämede de o 90-njy ýyllardan öň teatrlarda, konsertlerde, sinemalarda zatlarda alınýardy. Indi häzir köçeden toplanýar şu bilgiler. Olam näil toplanýar? Ya da sosyal medyadan. Owa. Mesela TikTok, Imo, bularym Türkmenistana işleýär. Xitoýyň nemesinden bular. Çıkaran sosyal medyalardan. Indi şu taýda şu var mesela diýjek bolýanym. Ne düşündüren size hazır? Mesela siz izarlaýarlar bolýarmy? Her hili izarlaýarlar, sen bilen girýärler, içiňe girýärler. Edil sen ýaly bolýarlar. Hamilyon diýerler, sen renkine geçerler bular. Senden bilgi alýarlar, aňyra aktarýarlar. Indi bular näme diýerler? Bulara şpion diýerler. Indi ikinji bir klasy var agentlerin. Agentler ikinji klasy näili bolýar? Mesela bizde de var az ýaşullarymız. Gyzykly ýerem şu taýy. Ine şunu ýalaýdyn. Yurtda bir wagty bir owurlyk edip gelen ýa bir ýurdun içinde bir günah işläp gaýdan ýa-da şonuň bir slabo nemesi bolýar, toçkasy. Şonu tutup biljeklerine ana olar bilen hakyky agentlaryň swiýaza geçýär. Onda näile onu zor bilen diýdirmeýärler. Mesela pul karşılığında işleşe ýa-da näme şonu näme diýerler bu 6 ay sürýär, 1 ýyl sürýär görüşmeleri. Şolary näme etmek üçin, özlerine işlemesine ırıp bilmeleri üçin. Mesela şu ön yurtda bir näme işlem bolsa, günäsi bar bolsa ýa bir suç diýende türkçesine aýdan suç işlem bolsa, şonu ulanyp sen diýerler bize işlemeli bundan sonra diýerler. Ýöne zor bilen işletmeýärler. Ne şonu ýaly işletýärler mesela. Zor bilen bolanda sen ýalňyş bilgi berip bilýär-de. Öz isteği bilen bolanda oja ýalňyş bilgi bermäse onuň günäsini aňyr tarap bilýär diýe sen bilgilerini bize morda çykarjak eger sen bize işlemesen. Ine şunu ýaly işleýär. İkinci öz aýbyny, öz etmişini, öz günäsini yapjak bolup onu halka satýar-da. Owa. İkincisi
yaş agentler var. Mesela studentlerin içinde diyesi yine başka yerde. Ya bunlar 10 yıl profesyonel neme verilmeye, neyle eğitim verilmeye. Tälim. Bunlara neyle ver? O profesyonel talim verilen ok bunlara. Bunlara neyle veriliyor? Nerede neyle gürleşmeli? En başı kıyın güne düşende yara ulanmasını bilmeli. Olan neme için birden başka bir bölgeye gidende otayda adam olmasa da etmese şonun için yara ulanmanı öğretiyorlar. Bu oldu başka eğitim verilmeye. En son toçka uje olan ayratın onları hiç kim görmeye bilmeye olar hakiki profesyonel onları az bolya. Hem yurtta azdır bu. Bunlara yakın özünü korumak eğitimle hem taraflayın berilýär. Bular uje 5-6 dili öz dili ýaly gürläp bilmeli. Yani bular hakiki agentler bolýar uje. Bular gelende uje sen nemen bolýar? O nähili? Kaneçke yaklaşanyň bolýar da. Sonky kaneçke gelendiň bolýar. Uje bulary gördüň sonky görüşüň bolýar. Ya beýlekleri mesela agentiýeler hem kimi häzir Türkmenistanda. Hem kimi agent onda, hem kimi Türkmenistana işleşe. Ona näme diýjek? Şonuň real güýçli Mesela döwletden Türkmenistan hemmekçe agent bolup bilýänler. yok. Indi bu hemme yurdun ulanyan nemeleridir bu. Neyle? Siyasete Metotlar. ulanyan nemeler. O aslında nemeninki bu nemede Mossad bilen KGB güçlü. Mesela içeri özleri yalı giyirip halkı kıçkırtır. Ondan sonra halkı özleri kıçkırtırıp özleri hem neme diyorlar? Neyle? Tutuklama diyorlar. Gözaltına alıyorlar. Özleri edip özleri. Bunun en goğulanan hem KGB'lerdir. Düşünükli. Indi Yani şu şunu taýda aydan bir da tez. yine Mhm. şu şartlık şirki hakkında neme diyorlar? Agent deyip korkup neme diyen hakikaten hem devlet abinden görüyen de şartlık şirki gözünde ulot yanlarken aslında onun ya bir derecede adam değil o. Ulolda oryalı. Olan bir neme piyon. Ona da gelen prikazı yerine getiriyor. Başka eden işi yok. Onun üstünde de adamlar var. Berdeki de yine mesela ben Kemin hakkında da deyiptim. Şu neden geleni kim bilýär, nemesi barlygyny kim bilen görüşýäni kim bilýär, hepde de bir gezek görüşýäni. Bu olany gysıştıran wagtyn gidip bir yerden pul tapıp gelýär, zat edýär diýip. Bir yerden çıkýar da ister istemez näme diýecek kim bilýär, ana aýdyp biljek barmy şu taýda? 5 milyon halka yüzlenýär. Barmy şunu näme bilýän? Doğru. Ya da yine karşılaşan bolýarlar. Bir gruppa ikiye bölünýär. Sonra birbirlerinin aybını açmana başlayarlar. Ay sen bunu diýipdiň, sen bunu diýipdiň. Birbirlerinin belgelerini ortaya çıkarmana başlarlar. Sen başka isat gerek gel. Yine başkalarının üstüne günah atıyorlar, pılçık atıyorlar. Sen agenti. Birinci öz yakanını iskap görmeli. Kim agent? Sen açıp otursun ya. Öz adamların nemesini açıp otursun ya. Belgelerini ortaya çıkarıp otursun. Halk şunu düşünsün ki diyen bana. Bak şu taýda Türkmen döwleti biri soraw beripdir. Mende ýene bir soraw var. Döwlet baýhan mara vilayaty aýry boljak diýip Gurbanow çykyş etdi. Şu hakda maglumat beräýteňiz diýe. Senin mar bilen vapşe 5 vilayet hiç açana ayrı bolmaya. Onu boldurmayalar. Proje onun üstüne işleye. O ayrı bolma için işleme. Ayrı bolacak bolsa 90-cı ýylda aýrarlardy onu. Ayrı bolma onu yazat. Yine mesela neme diýerler de näyle aýdym? Mar bilen Lebap birbirlerine neme düşman protif iki vilayet diýip neme diýerler aslında. Nire seresen son ýaly halkyň ağzynda dil bardy. Ýöne en ýakyn vilayetler Mar bilen Lebapdyr. Mesela bunu dünýäň analizçileriniň diýende näme diýerler? Türkmenistan iki prezidentten diýär. Mar bilen Lebapdan gorkýar diýär. Beýleki vilayetler indi alınmasyn. Gorkýar diýär. Sebebi näme üçin halky köp iki vilayetin ikisinden hem soňam şunu ýaly bir zat var.
Şimdi iki velayet övenli alıp olmayın. Biri nemede diye siz deyin Afganistan bilen Granisa. Hı İkisi hı. hem Granisa Serhet. ya. Yani aslan Serhet. Aslan ikisi Serhet. Yani aslan Marin Serhet ulu kadı yani şu Afganistan'da. Ulu bolon için diye şu Afgan Türkmenleri diye Türkmenlerine kömek alıp diye Mara geçseler diye izinle baba alıp çıkacak deyip bunu ön CIA'nın bir agenda mı edip geçip de şu gepi. İzinle baba alıp çıkacak bolon için diye bu iki velayetin arasını bozacak bolyalar diye. Size şunu alıp neme aydayın. Neçinci yılda? 2018'de mi kedi yani şu? Neme bolup da bilseniz. O Mar'da oğurluk köpelmene başladı da. Son neme diyeler şanda oğurluk edilen adamların öyünde adamlar neme diye çıkıp eşilon diye gürlü eşi diye lebabın dili aldı ya aksentli gürlü eti zat diye. Bu neme demek biliyorsunuz? İki velayetin arasını bozmak için spesialine edilen işlerdi de. Adamlar elini bağladılar yok neme gaddar hareket ettiler, vurdular, dövdüler. Yana bir zat diye şunu yalı nemeler çıkıyordu onu bilseniz. On neme diyen bir yer çıktı, vefa diyen bir yer çıktı internette. Dünya lebaplara söyleyip neme diyeti. Marı bilen lebabın arasını e, kızdırıyordu. Yani o adamın özü lebaplı. Özü lebaplı yani. Nememişin Marın dilde gürleye özü lebaplı. Aslı lebaplı yani. Hani nerede şu oğlan hazır? Yok. Mesela işi bitti de anı. Olmadı mesela. Planladı. İşlemense. Şunun için aydan onu yalı nemelere Ulanırlar. inanmanken. Ulanırlardan koyardılar. Bak Kuştay'dan O sonra koca var. Sonra dayagamıydı. ulen Cemlali. Şu sonra ulen Cemlali. Aymurat Atayev sonraya. Döwlet yaş programmaçylar Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň elektron kitapçasyny çykaryp onu Play Market'te goýupdyrlar. Siz muňa nähili garaýaňyz? Ben, İşlemeyen ben konstitusiýany, görmedim. işlemeyen konstitusiýany nire goýuňdan hem? Sen şol tumar alaja diýip atay boýnuňa näme peýda? Ne Dogry görmedim däl? bile işlerini. Ben görmedim hiç. Onda Cemläli bakyjan. Böyle böyle. Şu Düğüne taýda bir bir hile geç kaldık yana olsun. şu taýda biri saňa biraz neme diýe katyrgan ýa. Ceylan Türkmenliğe. Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Sen näme diýen? Doganım diye. Sen näme gurrun berip oturýarsyň diye. Watan ellen diye. Çözgüt tapmak gerek çözgüt diye. Ben ne düşündürüp atayım. Yo o tarafına sereden ok da. Vatan hala elden gitmedi. Hala indi gidecek. Yine önümüzdeki yıl diyeyim. Ana onu da görürsün. Ana şu vaatlar belki atlarsın. Ya, doğru aydıptırlar böyle. Öne iç işten geçen var ya. Belki 30. May'da da gidip bilir. Be. Sen anlayan da şu nemeler ha? Ya, inanamakla ya onun üstünden gülmek için. Hadi. Pakı. Şu Döwran Orazgylyjew diýip biri var. Şu ata watan danışmanlyk mı ýene hemmi? Şol İstanbullu. Ne bileyim. Şon soraýa biri. Ana şola mı işle ya? Ana hakiki nemesi. Şu Ana ellesi. ömrüde goý Ova. bile alyp giden näme şol? Ova. Yok ova alıp giden değildi o. O neme? Bu Atavatan Türkmenistan derneği Türkçe kuraması. Kuraması mı oluyor şu? Cemiyeti. O cemiyeti. Ene şon nemesi de bu başlığı. Şu Nedir Ata Watan neydi şulardan? Türkmenistanyň başlygy Döwran Orazgylyjew şeýlemi? Ova. Ova. O Ata Watan danışmanlyk näme? Şu ikisi bir olmaz şu. İkisi bir şu. Bir adamın şu ikisi. Yani şu yana Ömürzak Markuliev'de şunun nemesi var, payı var. Bir emine şu adam da
ne diyeyim size, Türkmenistan hakkında bir mesele çıkış etseydi bu Gromov olan için, bu cemiyet olan için bulardan hem sonra oluyor da şu zatlar. Ne diye on ya zat yok diye. Türkmenistan gülala güllük diye. Yine şunu yalaydık bunların yurttaşındaki nemeleri Türkmenistan'a Türkmenistan hakkında bilgi almak isteyen nemeler televizyon kanalları olsun ya da hükümetler olsun şoları aldap nemet görenler şolara. Hakiki nemeler şular aslında piyonlar. İçağlılar, Bu adamın özü şuğulçular. neçe pul kazanacak? Bu adamın özü neçe pul o cemiyetçiliği açıp kurama açıp bu adamın yaşayışını görsen İstanbul'da o hazır yok İstanbul'da bu hazır Amerika'dan bir yerde olmalı. Bu adam özü Hilltown otelde kalıyor. Maşgalası bilen bile. Hilltown otelin günlük pulunu özünüz kovul yani neçeliğini. Hmm. 5 yıldızlı otel. Bu nereden getiriyor on çopul? Nereden kazanıyor? Edeni işine mi? Hani pasport veriyor zaten. Şulama çıkarıp da Türkmenistanlara neme Zagran pasport vermeye başladık. Nem etmeye başladık. Yani bul çıkaran vakti Nemet'te Türkmenistan için işleşip bilecek adamlara pasport verdi. Hmm. O. Türkmenistan için neme hareket edip bileceği adamlara pasport verdi yani şu dövrün. Yani şolanın yakında çıkmana başlar, olurum çıkmana başlar. Pasport verilenler yine şunyalı şatlıkta buluşuyalı var. Yine bir neçe kişi var. Olurum belki çıkar. Ayıplar ortaya çıkar. Her gün bir zat çıkmana başlayacak bundan sonra. Eyvah da. Onda bir arak etme. Veren yeliğine. Şular nimetini döküp boldun mu ara? Hapaçılarını. Musurunu. Köp zatlar var. Devlet halkın bilmediği gizli zatlar yamaken. Ya bir nemes birisi ne zat soradı bu Türkmen Türk hakkında neme soradı. Agent bolup biler mi deyip. Ana sonra da şunu yalaydıp bilen Türkmen Türk'te okanlar agent değil yani olan köpüsünün nemesi bu ne öyle diyeyim size. Kellesi yuğulan değil de beyni yuğulan diyorlar ya. Mankurt. Köpüsü şonu. O. Olar Türkiye ya da zaten işleyen yok. Bunlar Fethullah terör örgütüne işleyen. Fethullah. O FETÖ mu diyorlar? FETÖ. Yani sonra Düşünmedim. işleşenler var. Kim mi işleşen? FETÖ işleyenler FETÖ. Kim? Türkmen Türk'te okanlar agent mi diyeyim soraya ya. Ha o? Ana sonra köpüsü. Köpüsü değil mi? Yani içinde bar. Yani azam der köpem der. FETÖ işleyenler. Hakikaten işleyenler var FETÖ. Diyor FETÖ Agentler de diyenin FETÖ demedi. FETÖ diyenin bu Gülen cemaati, Gülen Ha. toporu Türkiye'nin hazırki hükümetindäkilerin siyasatçılaryň deputatlaryň halk wekilleriniň aglaby böyle uşalaryň nemesi. O mesela Kırgızistan'da da kurtarıp bilmediler ha onu. Onu kurtarmak biraz kıyın mı kadiyende? Onu öngün almak kıyın. Bunlar Yo, yerleştirirler de konkret yo yerleştirirler. olar bular iç-içe neme edip ýören bular. Bir ýorganyň aşagyna ýatyp durup beren adamlar ha bu. Şoň üçin men o FETÖ diýilýänlerden ananmam. Ýalan. Ay biraz Ananmam. FETÖ nemede olan Men uşak bolan için. Men özüm şol cemaatyň, şol hereketiň içinde menen boldum. Men şoň Sen ne beşin var? he? Sen ne beşin var? Yo, ilkä şo ýurt bilen umum ýaşaşy, şo umum ýaşaşynyň galyk sebäbi biz Türkiýe iýerdiler bolun o wagt garaşdyryň ýaňy alynan döwri stipendiýa ýok, hiçzat ýok. Ondan näme gaýtmaly, ýurda gaýtmaly, ideýan ýok, zat edýän ýok. Onuň bir zat edip günü görmeli, bir ýerden kömek soramaly. Ana şolar kömek eýe çykdylar, kömek etdiler. Men şolardan hiç ýeli ýamanlyk görmedim. Soň universitetde okan ömrümde öýlerini aldym. Olaň içinde de agy bar, garasy bar, ýagşysy bar, ýamany bar. Şol
guramany şol hereketem öz betbäli üçin ulananlar ba. O aýratyn mesele. Ýöne olary inni şo içinden biderekleri görüp tutuş bir hereketi, tutuş bir guramaçylygy aýyplamak, terror zat diýmek ýalňyş. Näme üçin? Şu wagt şol Fethullah Gülen'iň hereketine, hyzmata terror diýenden özleri şolon saýasyna döwletde wezipe alan, siýasata goşulan, adam sanyna goşulan adamlar. Onda sen özüňi inkar eden okmy? Serede indi şu nemede biz ikimizin fikrimiz ayrı. Sen näme üçin bilýärismi? Sen bilen köp pikirde bir ayrı. Karşımız. Indi 15 Temmuz'da Türkiye'de näme etdiler ha? Näme? Adal şey. Olar eden onu olar eden. Böyle etmet diyelim. Yani Fethullah Gülen öz ağzı bilen ayda gepinemi diyeler mesela Erdoğan, Fethullah Gülen Erdoğan'ı yetiştirdi diye. Fethullah Gülen öz ağzı bilen näme diye men diye Erdoğan bilen iki gezek görüştüm diye. Birinde ikinci gezek görüştüm. Onu yetiştiren olur yok olur tapawutly gruppadan inni dinle. Erdoğan'ın gruppasy Erdoğan'ın yetişen çaktan aşa dinçi gruppasy nemedäki o insanlaky Gülbettin Hikmetler var ha. No. Şo Gülbettin Hikmetler Türkiýe gelende şoň dyzynyň düýbünne, şoň öňünde dyz çöküp oturdy kaptalyna. Ya, onu bilemem, görmedik zaten. Olong nemesi yanlış mı anladım neme ol Mısır'daki Mürsi wa. Mısır'daki Mürsi. Ana şolong olong radikal hareketi aýratyn. Musulman gardaşlar eýle beýle olong nemesi siyasi dinçi nemesi uğruy düýüp götür aýratyn. Fethullah bilen hiç ýeli nemesi ýok, ýönü Erdoğan'ın töweregindäki ministrleri, deputatlary %98 şol Fethullah Gülen'iň hyzmatyndan, jemaatyndan peýdalanyp adam sanyna goşulan, şolary gollan, şolaryň reklamasyny eden, şolaryň işini eden adamlar. Inni olar nähil düşman boldy. Bak. Eni de mädärim şeýle. Seret, häzir hiç ýyly deputatlara degilýänlerler, siýasatçylara degilýänlerler. Bülent Arınjy bilýän nähili aglap reklam edýärdi şolar. Degilýärlermi Bülent Arınjy? Ya töweregindäkiler degilmeýärler. Özü şolong özü. Ýöne ben Fethullah Gülen'e terör diýmemin sebebi terör gözümde terör. Ben gözümde terör. Näme üçin aýdaýmy? Sebebini aýdaýmy size. 15 Temmuz Türkiye'de başarısız boldy. Ondan sonra bir köp nemede mesela ýokary näýdim emniyet müdürü diye wayenisi diye şolar tutulmana başladylar ha. Türkiye'de. Şolarda näme diýdiler? Eğer Türkiye'de diye şu diye neme durup dururken diye Türkiye'de başlattık diye biz diye şu hemen ayaklanman diye aslında diye Orta Asya'da edecektik diye. Aslında plan diye eğer Türkiye'de diye bolman diye Türkiye'dekiler tutulman nemeseti diye Orta Asya'da Türkmenistan'da etmek planları varmışmış zaten. Mümkün. Özlem Özbekistan bilen Türkmenistan, Kırgızistan üçüsünde etmek planları varmış. Mümkün. Kazakistan'da gücü yeten olan olacak. Mümkün. Seret bakın. Men yurduma devlet aşın yalaydı. Men yurduma göz diken men gözümde terördür. Gurrunsiz. Bak o temada biz sen bilen bir pikirde. Yok durun şimdi. Hakikat aýtmaly. Türklerin bir sany nemesi vardı önkü afseri. Näme diye PKK'lara diye de sen diye men saldadyma diye namluny uzadan wagtyn diye o namluny men sen ağzyna sokan wagtymdyr diye. Ene şonu men aýdaýyn. Kim bolsa bolsun Fethullah da Amerika bolsa da şo bolýar men gözümde.
Inni şeýle urdatma. Her işte biziň birinji ýüz tutýan zadymyz baky logika. Şu aýdylýan zatlar logikaga bat gelýärmi, gelenokmy? Men gören hyzmat jemaatymyň, hereketimiň, toparymyň içindäki adamlar goz bolan turuzjak. Goz bolana gatnaşyp biljek nimede däl. Olar ýaly tebigaty ýok adamlarda. Olar ýaly bir neme ýok. Bolmayan adamy sen nädip ol işe nemetjek, çekjek. Ol adamlarda olar ýaly neme ýok. Ýöne şolary ulanyp şolaryň arkasyndan başgalary etjek bolan bolmagy mümkindir. Ýöne etjek bolan adamy günäkärlemeli, olar günäkärlemeli. Men şol adamlaryň içinde şolary ýaly ukuyup bir niýetli adam görmedim. Durşy bilen. Ýöne içinde erbet niýetliler bolup bilendir. Ýöne tutuş bir jemaaty günäkärlemek men alt kademelere döwlet alt kademelere nemetmeýär. Alt kademelerde sizin bilen ýalaşan. Ýöne üst kademe gelende en üstdekiler olar bilen ýalaşmaýar uje. Olar hakykatdan öz ýurduna garşy demeden adamlar. Men gözümde şo. Täze Türkmeniýede ýaşaýar. Birim az önce o Adalet Türkmenistan hakkında ne medeni var? O Amerika hakkında ne yanlış bildiğini hakkında hissettiğim hazır. Yok. Amerika bolsa da dedim. Öň diye Amerika var da sen niye? Haýsy nemesindeki? Bilemok, öň Amerika var da yanlış zatlar aýtdyň diye. Yok, men sözümün arkasında durandym. Amerika hakkında şu Türkmenistana garşy oturan aýdandyrym. Ine Amerikan garşan ýurtlaryny görä, özüňiz demokrasiýa getirjek bolup giren ýurtlar hemmesen belli. Men sözümün arkasında duran. Patr ede, döwletaga terror olmasa Amerikanyň arkasyna almazy. Türkde dik durardy agam diye. Amerikanyň arkasyna almazy. Amerikanyň arkasına alanok o meselede Türkiye Amerikan bir ştaty ýaly. Türkiye'de Amerikan isteginden bidin hiç kim istat edilen. Men özüm yok Türkiye'de ularlym. Nämede hazır yanlışım var. Men döwletde işledim Türkiye'de. Şoň üçin kim näme diýse, her kimiň öz fantaziýasy bolup biler. Ýöne hakykati ütgetmeýän fantaziýalar, arzuwlar, hyýallar. Şoň üçin Türkiye'de Amerika näme diýse şo bolar. Kim näme diýse şonu diýsin. Olam şeýle. Amerikadakylaryň biznesine bekwitli bolsa, Türkiye'dekiler S-400 alar. Russiýadan söwüşi soramalar, hemme zady menel. Ýöne bekwit bolsa, şolar üçin. Şolar son ýurda da seredip duran olar. Şoň üçin. O bekbit emme ýurdun arasında var döwlet ha. Hiçbir ýurdun arasında doganlyk gatnaşygy ýokdur. Çykar gatnaşygy bardyr. Bekbit. Täze Türkmen aýdýar baky. Hyzmatyň içindäkiler özüniň üstünläklerini kimlerdigini bilen okdular. Ören gizliň köp zat ol hyzmatda diýe. Köp zat gizliň diýe. Doğru. Biljekkä. Men tanan, gören, eden adamlar gyzyl ýaly adamlardy. Şu zatda mesela boşlayan döwlet ha. Şu zatda boşlayan kömek etdiler. Eger şolar kömek etmedik bolsa, gaty köp Türkmenistany bilenmok nähili bolardy. Şonu şu wagt neme desem bilen ok näme bolardy diýip pikir edesem bilen ok gaty elhenç ýagdaýa düşürdi. Şoň üçin şol ýagşylyk üçin men olara hiç zat diýilmeýän. Onu diýmek ol saçaga dugda hormasyzlyk bolýar. Men hakikat bilen yalan diýen adam, kulokdan aýdylýan, men öz gözüm bilen gören zadyma ananýan. Ay bayağı sen bile düşüşmezlik köpsatda. Benim görünümüm ýa-da haýsyňyz dogry çykjak.
Adalet Türkmen ýa sana. Amerikan bazasy wa diýdi. Nirde subut diýip soraýar. Tecem bilen bu saraksı arasını ne medip görün gözlep görün kartada da vardır o yazsanız çıkar o surata. Uçak bazası var. Bu ne diye bak sen Bak sen dünyada iň güýçli armiýa Kytaýynky diýipdiň. Ýöne iň azyndan 5 ýyl Amerikanyň armiýasynyň yzyndan ýetip bilmeýär. Ne Rossiýa yok ne yok. de Kytaý diýip. Şunu bir zadaydayım. Teknoloji tarafından Amerika güçlü. Yazı yöne Xitay teknoloji. Aha. Yöne Xitay onam geçti. İnce seyredin. Mesela hazır burası bir misal alıp görkezeyim. Temalar dargatdyňyz ýöne sag bolun. Tema dargatda indi Russiýanyň nemesi güçlüdür. Eňer etdiňiz. Öz yurdunun üstüne uçak geçen denemeden de mesela bir sinek uçsa da şonu bilýän teknolojisi var Russiýanyň. Yöne kara kuvvetlerinde Türkiye güçlüdür. Yadınızdan çıkarma. Amerika nemede güçlü. Teknoloji tarafından güçlüdür. Mesela bir yerden bilgi almak, nemetmek. Azı Xitay yöne. Bulan hemmesinden geçip var ya. Kara kuvvetlerinde Türkiye güçlü diýmemin sebebi sen yok orada näçe bombalasan bombala var bir yurdu. O basıp alanın deldir. Sen yerden Gor yer giýmedin, goşunlaryna diýende. O. Baky Karajoğlan Türkmeniýa diýär. Türkün sürýän Amerikan tankynyň ýanyňy arabynky diýär. Voilà, ona men neme demem. Hazır ýöne Türkler hem teknoloji tarapyndan mesela öz yararlaryny özleri çıkarmana başlady bilýän bolsaňyz. %72%'ini özleri çıkarmana başlady hazır. Indi samalyotlar çıkarıp bilen oklarsa samalyot Germaniýa bilen nemesi var o näme arasında bağlanşyk var da bulan motor. Ýöne şoň esasy şoň fundamenti başga ýurtdan gelýär. Teknologiýanyň özüni şeylermi? Teknologiýa özüne seretsen mesela bir zada değil mi? Dünyadaki näde otu? Xitayynkydan tutun Japoniýadan Japoniýa garşdyrjak ýa olar ayrı bir neme de. Full dünyadakini goşan wagtyňyz iki yurtdan gelip çıkandır. Germaniya bilen Russiýadan gelip çıkandır. Hazırki tankınızdan tutun, samolyotunuzdan tutun, tarihini gözlep görün. Diňe şu iki yurt çıkar başını başladı ya soňundan beýlekle ütke diýerler, bu kaprawat diýerler, neme diýem, 10 ýyl seretseňiz Kalashnikov Afganistanda da çıkýar, hazır Pakistanda da çıkýar, İsrailde da çıkýar. Kopyasyny çıkarýarlar. Soň ütkedip öz modelini ortaya sunýar. Mesela Xitaýyň hazırki hawa kuvvetlerindäki uçaklar emmesi Russiýanyň dübünü tutýar. Tanklary Amerikanyň tutýar. Teşekkür. O nemesini oň izini alyp bolmaýar. Muny aýratyn gepleşik edeli. Biz temamyza öwürlük geleli we jemläli şoň bilen baky. Her gün bir neme gorşular ýa-da waka bolar diýdi. Halkyň hakykaty bilmek üçin, hakykaty eşitmegi gözü bilen görmek üçin her gün bir waka bolar durar. Mundan soň türkmenlerle baglanşyk kyldy. Watandaşlar näme etmeli? Şu hakykatdan meni biraz ara berdik bolyn, ara kesme berdik bolyn, bolup geçen wakalary görüp meňe dogry aýtsam näme diýemek? Düşünülemek yaman gysga wagtda köp zat bolup geçipdir. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky syýasy arenasynda. Siyasi arenası diýende Türkmenistan'ın daşary ýurtda biraz yumuşak mı diýen mene. Geçenlerde mesela Batır diýen bir dost oğlanımızdan çıkış etti. Nemede? Azat Türkmen kanalında. Ya şu an aýdy şeýaly biraz on ýaly neme seredemek men hazır. O diýerler Türkmenistan son kuwat ayaklanmana başlady, güçlenmene başlady o daşary ýurtdakylar diýip. Tam tersini diýen mene. Birleşip bilen okla hiçbir şekilde. Kynansak da sebäbi ki köpçüliň öňünde duranlar köpçüliň adamy däl, halkyň adamy däl. Öňkü owurlar, jümlerler, jenaýatkarlar, olar bular ýa-ki aýdyşyň ýaly adam satýanlar öz etmişini, jenaýatyny gillejek bolup istemese aňryk informasiýa berip aňryň istegi boýunça hereket edýänler. Ondan netije hem şolar ýaly bolýar.
Yine Ziyan yok, o yaşlar kızlamadan ne çıktın. gurulanda bir sorak berdim. Hı Saparıklığın hı. şu özüne bir on doğana bir sorak berdim. İkimiz açık açık gurulaşan vaktimiz. Bolya dedim Türkmenistan'a geldiniz ana dedim. Hem zat ütket dedim. O näme? Prezidente mütket dedim. Sen isteyen adamın ya da sizinkiler geldi dedim. Şu vaktan şu ya gurulayatim ben. On yalı bizimkiler diye aydam oktum. Seyahatmen hiç taraf tutamam. Geldi Yönemen, dedim. yönemen senkiler Bir diyen soruları. korrupsiyon edip yatıracak dedim. Ene şu koşulu oturan adamlarına şuna soramam ka diyende mene soradım mesela korrupsiyon edip yatıracak olyanız dedim. Cevap alıp bilmedim. Üç kez gidiyor yankı bizim şu video başlandan ayıyla başladık sonra tema üç kez şey alış olan üç kez gidiyor tema. Yöne cevap alıp bilmeyin. Kaçsına sorasanız sorap görün yine şunu ya soru esas sorulu sorap görün benim fikrimce. Etçe adam Aydar Şatay'da da. Bakın, O men E-Devlet'ten yatırarsa ya E-Devlet ulanan yine kemine mi olacak? awo, Ay onda awo, günümüz kıyımlar. awo. Başka näme garaşýar? Yurttaşından neme getirirse ya neme profesyonel nemeler getirirse ya şu işleme için diye korrupsiyona yatırması hem öz yurdunu başka yurda ne edip inanıp bile. Näme üçin? Hojoýnyň näme diýse şonu etmeli bolsaňa. Hojoýny, Onda hojoýny. Türkmen o neme diyeler ya Türkmen halkının gününe ağla vermeli diyeler ya şu oluyor. Şolla bolmaz näme? Bolmaz näme? Şoň üçin Hudaýjan gorap durda, saklap durda, arasalap dur. Senden bir daha sorajak. Baky. Şu daşary ýurtda oppozisiýa boljak bolup, aktivist hereketi boljak bolup, öz içinde Türkmenistan'a käli diktatorluk rejimini döreden toparlar, partiyalar, hereketler. Hakykatdanam öz içinde, öz işleyiş sistemasyny edil diktatorluk ýaly edip, şular diktatorlara garşy görüşip bilermi? Yok. Şu bir neme şu bir kapıdan çıkılan neme de başka kapı açıp olmayar. Odadan diye de komuttan. Öz aktivistlerini, öz agzalaryny bizden çyksaňyz, bizden aýrylsaňyz, biziň öz aramyzda eden gizlin gürrüňlerimizi birine ýetirseňiz, aýtsaňyz, biz siziň şahsy maglumatlaryňyzy hemme zadyňyzy aňyra getirersiz. Türkmenistanyň milli howpsuzlygyny. Onda bular nähili aňyra garşy görüşýän bolýar? Men şoňa düşünüp Bunu bilmedim. haysı Düşünýärem toparladıktır. şutan. Ben bunu önde özüm esmenim için isatip bilmeyen yani eğer bunu bir topar aydan mı olsa ya da toparın başlığı onda açık Türkmenistan'a işleye demek oluyor. Şol toparlaň içinden adamlar habarlaşýar. Biz diýe näler çykjak, aýryljak, şo taýdan bolýan niýe? Şular ýala gaýbat atýarlar bize. Birden niýe näme bolsun, cehennem bolsun diýip birden niýe aýrylsak, ýöne hiç ýerde de çykyş etmesek, olaram bize garşy näme edip başlasalar diýe bizi gorap bilersiňizmi, bizi alyp çykyp bilersiňizmi diýip ýüz tutýanlar bar. Alıp çıkmasını alıp çıkılıyor. Neymiş alıp çıkılmıyor. Ben işin özüm hazır birinin üstünde işletiyorum. Şu neme hakkında. Özlem türmede oturuyor olan. Az kaldı inşallah çıkacak. Yöne de 10 ayda oturmayın da. Düşünüpli. Bakay, şu taýdanla biz häzir jemläli sebäbi 2,5 saat gelýär ölümesen öle nemişe maraton öle. Aw. Ýapjak bolup oturdum sen 5 minut diýdin gitdi. Expert know-how. Assalamu alaykum hormatly döwlet ağa. Russiýanyň ýollaryny aşak niýeti ýokmu ka diýe. Russiýa hökümetiniň näil karar berjegini, berýänini men aýdyp bilmeýän, hiç zat diýip bilmeýän näil boljagyny. Rusya yöne sentyabra çelnem etmi ki diye ben o
180 bin yurttaşından gelen inostransı nemetmek, öz yurduna uğratmak Orta Asyalı diye. O 180 Onu bin o bilinýäni bilinmeýänlere şoň ýany bilen kim o ýorla ýa-da tutulsa şolaram goşup iberjek bolýarlardy. ona nemetdiler, gol çekiştiler uje. Rossiýadan başlaýar, Türkiýe gelýär gedek. Türkiye Sen gelýär, men aýdyp, size aýdypdym, Türkiye sen gelýär. aýdypdyň. Türkiye gelýär. Häzir toplanyp otyr ýöne, Türkiýede toplanyp otyr. Eýamdan başlady o. Hem ýasakda köçe çıkanları, zatlary toplap otyrlar. İnşallah görelim, hani Allah çıkarıp bileceğimize çıkaracak boluruz yani. Bu gidecek diye oturanlara ben düşünüp bilemok. Ne mi var? Gidecek, ana gittik. Bize mi gidecek? Bizim hem yurdumuz. Tavşana doğduk mekan. Yani ne mi elinden geliyor? Gittin yani. 15 gün seni karantina alıyorlar. Son bir aya çekiyorlar. O arada seni etmediği işlerini bülbül yalıtıp boynuna alıp otursa neyle göre? Katı doğraydı ya batır. Yine de gayrat özümüzde ağam. Sağaman oturun ağam. O günlerde görüşelliyor. Katı doğru. Gayrat özümüzde öz gayratını da bağlı. Yani adalet Türkmenye birleşin amaýtdy. Hükman hareket etmeli. Hükman bütün dünyada kabul edilen öz näýleliğini bildirmeň ýollary var. Kada kanunlary var. Twitter bolsun, golýunamak bolsun, şu zatlary aktivleşip, bilirleşip, şu zatlary edip, sesini çıkaryp, kynçylygyny, problemaňy dile getirip, aýdyp durmasaň, hiç kim gelip, "Wy şeýledimi ýagdaýyň? Gelmen taňa düzet beren sen arkaýyn aýagyny uzatyp ýat. Opşetde, kravatda, sen ýerine bededelliýän ýok, özüň etmeli. Ağlamaýana süýt ýok. Bak, sen goýduň çaý. Ya su içemem, çay içemem. Ondan şoňky gepleşigimiz şu taýda jemläli. Döwlet alsaňa bir soram bar indi. Bir geze men soraýyn. Toğru. Geçen şu Azat Türkmen kanalında Batır Dostoğlu'nun çıkış etti. Bir zat başlattı da şu. Görmediniz yani bir zat başlattı. Şu taýda bir soraw berdi. Allah Murat Rahim'a. Diýdi, siz diýdi, mesela öz jurnalistler bolup, Türkmenistan jurnalistleri bolup, youtuberlar bolup, öz minenýäňiz, pikiriňiz başga bolup biler, ýöne bir gurama etseňiz, birleşip diýdi. Birleşip bir gurama etseňiz diýdi. Soň şulam diýdi, go bir kampaniýa bolarmy ka diýdi. Beýleki türkmenleriň hem diýdi birleşmegine umut bolarmy ka diýdi. Goşular mısınız şunu ýaly bir näme? Goşulmaýan. Ne üçin goşulmaýan? Öz yurt hakkında garaýyşyňyz başga bolup biler, ýöne halk üçin. Derdäki mesele o da. Bak, ýalňyşýan ýeriňiz şu. Seret, Türkmenistanyň internetdäki aktiv watandaşlarynyň ýalňyşýan ýeri şu. Mesele berde tapawutly dünýä garaýşda, tapawutly syýasy garaýşamda. Ahlak, niyet, lewzi halallyk. Men lewzi halal, özü halal bolmaýan adamlar bilen hiç wagt bilelikde hereket etmeýän, birleşmeýän. Şunu hiç kim ýadyndan çykarmasyn, gulagyna gulak halk edip daksyn şunu. Döwlet baýhan, halal bolmaýan adamlar bilen hiç wagt bilelikde bileleşip hareket etmeýär. Bakay. Şoň üçin bizi olar ýallar bilen birleşdirjek, bilelikde hareket etjek bolmak näme diýmek? Biziň içimizdäki sary aňyryk getirmek diýmek. Men näme üçin adam satýanlar bilen daşary urtaklaryň maglumatlaryny aňyryk satýanlar bilen aňyryk ýagdaýy dalaji edýänler bilen işleşmeli. Näme üçin işleşmeli? Inni diktatorlyk rejimi hiç hili biziň içimizde
siňip bilmedi, aralaşyp bilmedi, hiç de adamyzy öwrenip, esasy sırlamyzy öwrenip bilmedi. Inni şeýle oýunlar bilen hamala jurnalistler birleşýärmişin. O yalan urun, o bolmajakda logika syganok. Awa bular orazyň üstünden beleleşip ardaýan adamlar. Şular ýalyky iş edýänler bilen biz birleşmelimi? Baky. Öz watandaşynyň üstünden ardaýan adamlar bilen ertek berýän biziň üstümizden ardaýamajagyny nerden bilýär? Şoň üçin aýdylýan zatda bir logika bolmaly. Bilýär? Ondan ýok inha näme? Geňeşde öretdik, gurultaýda öretdik, plan etdik, on etdik, mun etdik. Hak bileleşigi bir wagt öz işini edip ber. Şolaň aýdýan zady bir wagt boldy hak bileleşigi. Şoň içinde her kim aýratyn hereket edýär. Türkmenýe birleşiň, çemenören topary. Halk behwidi bolonna biz bililikde hereket edýär. Ýöne çemenören pozisiýasy aýry, men pozisiýam aýry, hanamyň pozisiýasy aýry, adam hukuklaryny gurnaýandan pozisiýasy aýry, Garazoglunyň pozisiýasy aýry, we beýlekilenki aýry. Öz başda hereket edýänler. Her kim ýerine öz pozisiýasyny. Ýöne duşman gelýär diýenne biz bir hatara düzülüp duşmanyň garşysynda durýas. Düşündiňmi? Ana şo hak bileleşiginiň partizanski metody, strategiýasy şolany. Ýöne ne men çemenören düşünjesine goşulýan, ne o menke goşulýar, ya ikimiz hanamfa ya beýleki serkerdelere, Garazogluny hiç kimiň nemesine goşulanok. Her kimi biz öz boluşy kabul edýär. Öz pozisiýasynda dursun. Ýöne ilgün bähwitli işlere goşulsun, ve salam. Ana, aşeýdip hereket etmeli, şeýdip bileleşmeli. Men näme üçin päli ýamanlar bilen istenlik ol adam satýanlar bilen her hili bolup gören adamlar bilen inni oturup nemetmeli, birleşmeli, bilelikde hereket etmeli näme üçin? Yo, bilelikde hareket edin diýilme. Mesela ne vardır? Birleşik jurnalistler birleşip bir zat töresin. Bu birleşmekde mi näme? Mugallimler sendikası vardır. Jurnalistler sendikası. Ine şonýalar. Öz nämäňiz aýratyn bolup biler. Profsaýyz. Öz pikiriňiz, öz işiňiz, öz nämäňiz aýratyn bolup biler o. Sizin fikirinizi aljak boldy şu hakynda. Sen kardeşler arkalaşygyny döretmeliýän. Kardeşler arkalaşygyny bakysan. Jurnalistler bilen bağlanşykly halkara gurumlar bar. Istenlik adam gidip, istenlik jurnalist gidip şoňa agda bolup bilýär. Taýin platformalar bar, taýin gurumlar bar. Eger jurnalistika bilen bağlanşykly bir zat ediljek bolsa, ana taýynjak bütün dünýäde istenlik kapyny açyp bilýän nemeler bar. Jurnalistan gurumlar bar. Şo gurumlaryň içinde hataryna iş edip bolýar. Ol täzeden bir öz araňda profsaýyz döretjek bolmak, zat döretjek näme gerek ýok. Niyet berde, niyetler tapawutly. Şoň üçin hiç kim garaşyp oturmasyn. Mahkama şeýnik näçe neme diýär. Kanalla çykyş etjek. Çıkmaya. Goloyna da gelmeýär. Näme üçin? Gadany ýanaşdan diýe, garasy ýokar diýe, ýa-da pokoda aşatsaň sıçrar diýe. Ana şolar ýalyky adamlar. Şolaryň dilinde birleşmek diýilen söz bar. Bu maksat bayram üçin näme? Sputnikde çıkdyýan olar. Ol duşmanyň ağırlygy, duzagy.
Türkçesi şoň ucuz oyun diýilýär, bilýärmi? Ucuz oyun. Gene men sana Türkçe bir zat aýdyn. Profilsiz. Profilsizler bilen men hiç wagt işat etmeýän. Yo, pikiriňi alaýyn dedim de sen. Pikirim şundan seyretmedik. bakajan. Ne bolýa? Şoň. Şoň üçin biziň hak bileleşigimiz Hudaýa şükür bileleşip arassalyk, hak, hukuk ýolunda jany teni bilen işleşe, kameraň öňüne geçip reklama edecek bolanok, başga da adam etjek bolanok. Nerse seyret. Ştaýda döwlet aga sen niýe şol ýanky jurnalistiň edýän işlerini gollaýanmy diýe. Näme iş edýär? Bilemok. Näme iş edýäni bilemok. Ine Adalet Türkmeni jogabyny berdi. Allah yol vermeýän bolsa men näme edem de näme. Ana şoň üçin. Şoň üçin biziň maksadymyz agarany saýgarmaga kömek etmek. Sebäbi gynansak da esasy köpçülük diktatorlyk tarapdan aňsat ulanyp maliýaly, bakalar ýaly bolsun diýip aň düşünjeden kütök goýuldy, mahrum edildi. Şoň üçin. Şoň üçin biz halkyň hakykaty seljermegine kömek edip goşant goşak bolýar. Biziň maksadymyz şol. Şoň üçin biz hakykatyň tarapyndan öz bäkwitler üçin her hili oýundan adam satylşyklaň zatlaň arasyna girýän adamlar bilen biz hiç wagt bir gapdan girip çykmaýas. Şunu bilsin hemme kişi. Ona birleşmegem diýilenok, bileleşmegem diýilenok, hiç adam diýilenok. Mümkin näme? Mümkin däl. Bilýän? Biz gönümel ýa-da aýlagly ýollan diktatorlyk ýa-da keteki basawaljy Türkmenistanyna öz bäkwidini arayan keteki basawaljylar bilen her hili oýunlar etjek bolýan, edýän adamlar bilen biz hiç wagt bilelikde hereket edemzok. Salam edemzok bakyjan. Galanna sen bir tarafa goý. Salam edemzok. Şu taýda Russiýadan bugün Türkiýe gitjek bolly biri geçirmedi diýe. Karantina sebäpli nemeler ýapyp bolsa serhetler. Gidip bilmeýäňiz. Şoň üçin Bu bizimkilerin var şu nemesini men düşünüp bilemem devlet ha. Şu yazın o kavazı nemede otinde. Bizim halkımıza da yasak koyulan vakti şonu etçek bolup görýärler. Russiýa bilen Türkiýe arasında nemeni kaldırdılar hazır. O näme turistler gelete, turistik. Anlaşma. Şo kaldırıldı hazır. Russiýadan hazır bäri uçak getirmeýärler. Hiç kim turist Türkiýe pul kazanmasın diýip uğratmaýarlar. Yaptılar ha? Bizimkiler hem indi şu Türkiye gelecek bolup neme diýerler. Sen şu pasport meselesine näme diýen? Şu pasport meselesini köp adam pasportsuz bolan soň şu reyting üçin öz kanallarynyň reytingini galdyrmak üçin şu pasport meselesini ulanýanlar bar. Sen şuna näme baha berýän? Şu pasport meselesi taşardan çözülüp bolýarmy? Pasport taşardan çözülmez ýöne şunu ýaly bir nemetse bolar men pikirimce ýöne bu. Men öňe muny aýdyp geçipdim ki diýen. İňazy 5.000 10.000 kişi bolmaly Türkiýede mesele. Bu hemme ýerde mesela Russiýada da näçe köp bolup bilse ana şonda bir gurama gurup sen konsulada bolan ýurdun hökümetine de baş tutan wagtyň ana şonda belki bir hiç olmasa sen ýaşap oturan ýurdunda oturmağa hökümetin özü bir yol berermi ki diýip pikir edende ýöne pasport diýen demez köplük bolup halk birleşip nemetse belki
Soň etdi etmeň, ana bolor diýip diýip etmeň, belki diýip aýdyp şonuç. Ýöne 100 kişi bilen 200 kişi bilen bolýan zat däl bu. Ya bizimkiler hem 1000 kişini 1000 türkmeni bir ara getir şo taýda 900 tanysy bir-birini bıçaklap öldürjek ýaly. Onu çiğsa diýip bilemok döwlet. Ýöne hakykatdan aýryşmy ýaly biraz köpürak bolsa 5000 kişi bolsun az Türkiýede mesela. Konsulun öňüne gitsinler. Bilen bizimkilerde şu zat var. Mesela konsulun öňüne gittiler. Konsulu sen işin görmeye kanıysın. Elçiliğin önüne gideceksin de. Elçiliğin önüne gitti diyelim. 5000 kişi otayda dursun. Yanlardan 4 tane polis gelip ikisini alsın şolanın içinden. Beylekler dağılıyor. Beylekler dağılıyor. Sonra seni istat edip bilmeyen o şekilde. Sen için sen polisler görüyor. Ay bula korktu diyorlar. Sen şu otayda sonuna çeli duran yağdayında ayrılman şu tutulonlara koyuver deyip duran yağdayında hani onda belki Türkmenistan hükümetinin özlem korkmana başlar. Hazırım korkutu da yani o başkaça hareket oluyor. Ferhat, bakı, men pikirimin şu temada. Türkmenistan'ın ilatının esası agramlı bölüğü 60%'den gowragy daşary ýurtlardan. Hakykatdanam daşary ýurtda lewze halal, arassa, geçmişi, şuguny, geljegi, niyeti hemmelerde arassa adamlardan haçanla hakyky oppozisiýa, hakyky syýasy hereket, guramaçylyk dörär. Ana şonna türkmeniň hemme meselesi çözülýär. Studentlerle bağlanşykly pul kynçylygym çözülýär, pasportam çözülýär, hemmesi bara, hemmesi. Eden ýağdan gyl çeken ýaly çözülýär şo. Guramaçylyk golundy. Seňň kaýdýanyňam şol, guramaçylyk. Syýasy guramaçylyk, syýasy we jemgyýetçilik guramaçylyk, agdy birlik, bileleşik bolonma gurrunksy çözülýär. Ýöne onam kimler edip bilýär? Onu halal adamlar edip bilýär. Halal adamlar, lewzi halal adamlar. Eden wagty, etjek bolan wagty Allahy deňaramlyk, sağlaşyk, Allahy güýjüm, tebigatyň güýjüm, halkyň güýjüm nemmeden bir ýere gelýär, edil guýruklylyk ýaly. Guýruklylygyň aslynda bolýan işler ýaly. Bagty çümek, sähetligin ýaly. Ana şonda bolýar. Bolmasa ol ugru jümrüň, öňküleň, soňkuleň, täzeleň ol kimdi belli olmayan adamlar niyetinin kim bilen yatıp durup görün belli olmayan adamlar bu işi etjek bolup halkyň öňüne çykmagy ýa-da halky öz tarapyna çekjek bolmagy bilen bu işler çözülmeýär. Çözüljek bolsa bir wagt çözülürdi. Ine Belarusda 2 çaylap köçede biýtiň getdiler, näme ütgedi diye. Täze türkmen. Näme ütgedi diye. Halky taýýarlyksız türgünleşdirilmän köçe çykarsaň inha boljak şu täze türkmen. Näçe gerek aýtdyk. Halk taýýarlaman bolanyk. Taýýarlaman bolanyk. Ine men size soň videoda görkezjek. Ine duruşy bilen karbon welosipedimmi? 80 kiloň üstünde şoňa minmek bolanyk. Men häzir 80 kiloň üstünde. Rugzak dalsaň hasam üstünde bolýar. Horlanmaly. Şol welosipedi sürjek bolsaň horlanmaly. Horlanandan soňam sen belli bir kondisiýaň bolmaly. Türgeniň bolmaly. Türgenleşikli ýagdaýda bolmaly. Şonu sürüp bilýär. Iň ýönekeje mysalla özümden, ýene ýanymdaky mysal, ýanymdaky bir ýagdaýdan, öz durmuşymdan mysal berýär. Şoň üçin ol köçe çykyň protest ediň, eýdiň, beýdiň. Aha taýýarla, öňür tory gürlemeni öwret adamlara. Näme üçin, näme islemeligini öwret. Şo isleýän zadyny alanda nähili şonu ulan biljegini, şoň özürini görüp biljegini öwret. Hiç tat ýok, ýöne köçe çykmaly. Oň bilen bolýan zat. Anda hakykat gerek maňa bir adam
şoňa pasport etdi diýip maňa aýtdy. Edilýär, aýratyn adamlar üçin edilýär. Gaty dogry. Halkynça şol ýani bak sen hem aýtdyň dämi? Hawa. Oşo ýörüýte adamlar üçin edilýär şol. Gaty dogry şol. Şolar üçin edilýär. Onuň edilýän ýaly diýmem şonu hemme kişi üçin edilýän ýaly diýmem şonu reklam edýärler. Şey diýmem adamlaryň şahsy maglumatlaryny ogurlaýarlar, aňyrygam satýarlar. Ana şol näme Türkün tögeregindäki Türkmenistanyň watandaşlaryň şatlygy, Türkmenistanyň watandaşlaryň şahsy maglumatlaryny berişýärler, olaram berýär wesalam. Şolam bir biznes öz başyna. Tanışam bolmaly, pulam bolmaly, gaty dogry. Hemmeti bile bolmaly. Şonda. Onda hormatly teletomoşaçylar, mehriban doganlar, gize giç wagtda, türlü ýurtda, şunça giç wagtda derdimizi paýlaşdyk. Gaýgy-gussamy, problemalamy, garaşlamy paýlaşdyk. Hemeňizden Allah ýalkasyn, toýuňyzda gaýtsyn, tesbirçiler, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Kimkäs bir zat bolan bolsa, bärden gaýdylan ýer bolsa, hawa bir ýalňyşlyk öte geçilen zat edilen ýer bolsa, hawa razy bolun, hakyňyzy halal ediň diýe türkler şolar ýaly. Hiç kime hakkı geçmesin, hiç kimin hakkını iýmäliň, iýdirmäliň, goralyň, halkymyzyň hakkyny. Hemmemiziň görjegimiz gowy bolsun, dowa dilegleriniz kabul bolsun, ýaşy dowa dilegleriniz. Bakyjan, gizem bolsa gelin goşuldun, gatnaşdyň, köp sag bol. Sag bol döwletler. Senkilerini 30'unda süýçürdim ultimatumy. 30'yndan sentyabr. Ne üçin sentyabr? Noýabr, oktýabr ýa awgustdan. Ne üçin sentyabr? O sentyabr aýyny gowy görýärler. Bula bilmedim şu an. Şu aýyň nämesi barsa. Çıkan sentyabr diýerler. Ay bize ulu umit bilen täze gepleşiklere başlalyň şu 20-sinde şular täze Türkmenistan urýa ýa-da öňkü Türkmenistan remont edýär diýip bir şey diýip başladyk bolan. Nemede 27-nji ýoldur yani. 19 dekabrda da bir etjekdiler aglar. Ona telefon zapisleri dinlendiler, soň bolmady mı kadiýer? Yo onda ultimatum bermeden bular bu gedek ultimatum Yo berdi. onda gizli neme diýetlerdi. Telefonda görüşerlerdi. Olam dinlendi, telefonla dinlendi birden. De Hudaýam neme diýär da şu ýoluny açyp goýar ede. Kemine ikilik koymalı vallahi. Bu yaşoklar keminen çalışmasa bolmaýarlar, istat edilmi? Ya kemine yaşoklar çalışmaly. Kemine yaşoklar çalışmaly bolaýmasa. Arduhan aýdýar, diagnozu goýup bilen oklar diýe. Ya gülmeýän Turlu diýär. diplomalan doktorlar ýaly. Ay borda. O 3 kişi bilen boljak zat däl döwlet aýa. Bizim halkam şulara inanyp oturanlar bar. YouTube'da zaten. O taýda 3 kişiden başka adam kalmadı o taýda. Bir tane profesör var. Bir öňküleme var. Awganda gulluq eden. Bir mikro matematikçi var. Şu Owanda gulluq edeni bir dogrymy? Ya logistikada işle kaydanmy? Öňen biri var da indi bir iş yerinde. Diňe muňa neme diýerler general. Lakaby şo da. Bir günen siz Owganda gulluq edipsiz, näle boldy, näle general zat diýipse, o taraflary menen biraz bilenim üçin şäherlerini zatlaryny. Näle boldy zat diýip sorulan wagtda adam näme diýe bilýär, bu bilýär de olam meniň kimligimi bilýär de. Wagt diýär, hiç kim aýtmady diýär, men diýär, powry bolup işledim diýär.
Hakyky göreş şolla. Ne nahara atsa boldy da ne. Ya men diye nahar bir şey diyetim diye. Men Oğan'a gitmedim diye. Prost diye o vakit diye Oğan'da neme bolan için diye. Urşu olan için diye men ama Oğan'da deyip bilýärler diye. Aytma des. Vakasta şonu al dokumentin görüp durup padarkaz adam alýarmyş da hökümetten. Her hil adam ağlanacak halimize gülüp oturup diýerler şoda. Nädel gülmesek gussan ýeňip bolan. Ýeňip bolan gussany. Pakisan şoň üçin. Gülüp neme dämesek menen uğraşkan ogda şo bolamsoň gülmesem bir kol tutmasam bolan. Günüň geçen. Türkmen halkı dikkat edin. Açacağım şey. Häzir oğlum gayrat edin. O nemede diýerler bir iki kanalda işleyen de indi YouTube'da. Hadi Türkmenistan'a barsam diye ona sorayalar indi Türkmenistan'a özün barsan diye aeroporttan alsalar diye ne edersin deyip sorayalar velin. Spokojno gurun ver ya da Türkmenistan'a barsam diye demokratik haklarımı soracak diye oturacak diye eline vurma zat diye açacak diye zat diye. Onun ya zat yok. Türkmenistan yalı yurtta yok. Öyle ta senin velayetinden şimdi yalayden Mar velayetinden birini alyalar içeri. Şimdi boynu alanok diye de. Bunam 3 gün saklayalar, 4 gün saklayalar. En sonunda boynu alya bu. Razı bolýar. Özü düşünüverin näyle boynu alanını. O nemeden sul gelene çeldi diýerler, aýna şonu alay diýerler. Boynu alya. Sonra indi boynumu aldım diye näme bolsa bolsun diye. Perde aňyrsynda bir sana aýal oturup, "Karoç şulaytdy" diýdi. Şulaytdy şonu diye, şu etdi diye. Boynuna goýdurýarlar. Bulan boynu alya soňunda. Bülbül ýaly ötýär, mezada gol çeken en soňunda şu gelip bana işkence edenler var. Kıynamak, adam kıynamak. Maskalı bolýar da sebäp olar. Haydi indi diye näme bolsa bolsun diye şunun bir köpürak urany şolaken şunu bir yüzüni görüp alayın diye şunun köpür uranam şu boldu diye yüzünü açýar kim bilýärmi? Öz doğana olan diye de. O kapıda yazyandır berde Hudaýyň ady geçmeýär diýip ine şoň ýaly. Otaya giren vaktin o demokrasiya, Hudaý Allah can diýip ýalbarsaň otayda nemesi geçen nokta şo. Ay borda näme diýin baky. Aýdyşyň ýaly. Şoň üçin ağlanacak adamı da gülyatsa. Nuruşkan aýdyş ýaly, Türkmen nira barda 5 manat berim bilen. onu kaldırsa bolýar onu. Onu görüňse demese bolýar. Şoňa göre bir prezidentimiz bolsa da kaldırsa. Boks çempionuna ýeberişler ýaly. Bor onu wakyjan sağol taňryakyn toýunda aýtsyn. Awa özüň ýaly ýaşlardan şular ýaly netip bolsa halkara siýasat, halkara gatnaşyklar boýunça olmaý işler gorap beren ýaşlarymyz bar şolar çykyş etip başlar netip bolsa kanallar, soň ykdysady urlardan çykyş etip başlajaklar bar. Olar barada da öz garaşyny aýdarsyň. Harby uğurlarda da çıkışlar edeli sen bilen. Nesip inşallah. Şu neme bu ara men biraz uzak kaldım işten neme bolanım için şoňa. Bakay. Şu neme gurrun. O wansanyň demir galan naklar aýryljak bolýar. Ondan hökümetim olara haýwat atýaýalar neme gördüm ben internetde 3-4 günden beri görýän. Şolar ýaly adaý barmy şotaýda? Günorta Türkistan bolup biz aýry öz başymyza boljak eýle diýip program. Yok, otayda men size bir gep aýdypdym ha. Orta Asya'ya kızışacaktır diye.
önümüzdeki 10 yıl Orta Asya'da asıl neme hazır prosto bu o neme bolýar bir kino çıkmaz ona ine şu adam şu kinoda oynamana başlattır zaten gurrun başlayar ha. Şolar hazır şonal başladı. Son nemesi gelýär bunun reklaması gelýär. Son kino özü çıkmana başlaýar sinemada zaten. Ine şonal bolmana başlaýar. O bolup biler ýöne Türkmenistan adamının zararı kem bolýar. Aslında o Türkmenistan şunu istemeli değil de şunu bolmaly değil diýip. Men pikirimce Türkmenistan hökümeti şu Ogasan Demirgazyndaky Türkmenlerin ayrı bir respublika bolmasyny istemeli değil. Men pikirimce ýöne. Türkmenistan'a birleşse näme? Olum bolmaz. Näme üçin? Türkmenistan'a birleşse onu hiçbiri istemez, onu hiçbir prezident hem istemez, onu Türkmenistan prezidenti. İstedi Ne diyelim. prosto. Men isteýän, ýöne Türkmenistan prezidenti istemez onu. Yo. Men isterim. Inni munça arzu huyal etibide göre gel şunu meteli. Paraydalı İstediyse mi? istedi değilse şu İstedi. global güçler, global deňagramlyk, global strategiýa şuların hemmesi şunu demeder mi? Okey diyer mi? İsteyecek bolsa Türkmenistan bir vayanı tarafından gıynalar. Oganistan bilen neme girer. Oganistan bilen girmez o aslında da. Yankı dişince alı global güçler bilen girer. Başı bela girer. O tayda da vayanlar bilen bile derhil çakmışga çelle gidiyor da bu işin ucu. Hemen Oganistan'dan toprağı alyan aslında o tay Türkmenistan toprağı da ne? Yani bizim halk şu taydan çıkar o Oganistan'a değişler zaten aytmana başlar ona. Onun için nemetmezler yana şunu azat bolan ýagdaýynda mar bilen diňe bab kazananlyk diýen saýlaw bolan wagty ondan soň. Hakimiyeti diyelim. Hakimiyeti diýen mar bilen lebap kazanmana başlar. Deňagramlyk bolar ýaly türkmen ekranyny goşup goýersek näme? Ýene de seräsene Türkmenistan özünde 5,5 milyon 6 milyon halk diyelim. Oganistan özünde de 6,5 milyon halkı var da. Olan bilineni şonça. Düşün bir san saýlaw bolanda näme üçin ýazyp istemedi? Ine ekranda istedi, ýöne arkada istemedi. Şulan gelmesini. Bir saýlaw bolanda düşünün awganlar özlerine içinden birini seçseler, awgan türkmenleri, boldu şu ol adam gazanýar. Sen istesen istemesen gazanýar sebäbi ses köp de onda. Häzirki de go bolar şolardan biri gazandy da. Ay onu aýyp bilmän ýerde. Gidem bulaştırırlar var bak. Ay vallahi. Awgan türkmenlerine rol ýok diýe. Näşmiýal seredýärler bizim halk. Ne şoň üçin biz birleşip bir arada yol alyp bilmeýäs. Sadece bir misal verelim. 2013'ten beri Türkiye birden-bire östü Vayyeni tarafından. 2013'ten son. Ondan önem için Türkiye'nin adı Vayyeni tarafından geçen oldu mesela. Türkiye'nin öz içinde de anti-terörizm hareketler bolýatdy. Her yerde bomba ýarylýar, bir yere talanýar, bir zat bolýar. 2013'ten son birden-bire östü. Näme üçin? Irak, Suriýadaky Türkmenlere nemeden üçin şotaýa kömek edip, şotaýyna geçip birleşmene başlan üçin. Ine bizimkiler hem diňe özüni düşünýärdi. Olar hem bizden. Awgan Türkmenler hem bizden lebapda mardan giden adamlar olar hem ersarlar. Olan köpüsünü ýazır Kerkide öýüz ady bolanlar hem baş olan. Öz adreslerine bilýänleri baş olan sorak görseniz ýaşurlar. Birim yok neme rol yok diye de rol yok diye mesela. Niyaziv Sovetski Soýuzdan ayrılandan soň 99-njy ýyllarda Türkmenistan elinde saldat mı vardı? Türkmenistan serheden 25 ýyl kim gorady? Awgan türkmenleri gorady. Bolýa bizim saldatlar hem gorady. Goranak diýýem. Ýöne sen saldadyň. O taýda ne? Hiç tanımadı.
O kumluk diye yine bir zat var. Kumluk diyen bir ças var. Kerki bilen hemen arasında. Takılı arasında. Gidip görün 50-60 tane saldat var. Saldatla özleri açlıktan tilki zat tutup yiyorlar. Açlıktan tilki tutup yiyorlar. Ola yurt mu korusun nememesinler. Ya köpzadı Karnımı doyursun. köpzadı bilinmediği için bizimkiler gizli tutan için. Mesela bir 10. Garadok'ta bir tanesi zaten gov diye mesela kalanları mesela şunu aç. Karacaoğlan aýdýar serhetler giňeltip başladyňyz sizem diýen. Hay arzu bolýar yani hakiki mesela toprağına seresin son yal olmalı velin elimizden gelen zat yok ama bir nemesi yoktur çaresi yönü. O neme kimele Erkin ses mi? İlbeyli var da Awa ilbiri. ana onun aydı şey al etse olur. Hiçbirisini öz yurduna almayan dedi. Yönü nemesi Hmm. giriş çıkışlarını neme diye mesela vizasız giriş çıkış edip okap nemedip biler yalı. O seya gerek zat. Sen özün şotayı özüne bağlama için Maral'in tarafından bağlama için özüne o adamı yetiştiriyen şotayı okudup öz yurdunda hem taraflayın. Ana şonu anlayıp Türkmenistan mesela e, İran Türkmenlerinde de Oğan Türkmenlerinde de şolan tarafını alıp bir zade Oğan hükümeti ya da İran hükümeti nemede Türkmenistan hükümeti şolan tarafından geçip okunu vurup hem taraflayın nemeden yağdayında уже sen toprak bağlamalı ya granisan genişletmeli diyen zat gerek gel. Sen neme diye gönülleri alandan son onu özen bolar şu zatlar. Yurdan bayar. Seva Afganistan aslında Afganistan garip görýärler welin Afganistan geçen nememde bir aýdyp bilmez size näili bay yurtlaryny näme üçin hemme yurt çotaya giresi gelýär. Angliýa hemme yurt. Angliýanyň bar ýerini bilin demek boş yurt däldir şotaya. Hezir edip su içeceğim. Menem içedim. Devlet ay günde 4 litre su içenim için. Tuğulum. Menem şolary su içmeň gowar. Gitleriň serkerdeleriniň biri gitlere maňa mediany beriň, metbugaty beriň. Goebbels, Joseph Goebbels aýdýar şonu. Haýsy döwletiň halkyny bolsa da şonu haýwan ýaly edeýin ipdir diýdi. Nemisleň habary bolmandyr. Şu oruslar gelip, Sowet goşuny gelip Berline girip Berline alanda da şo tä alýança şo radiodan diňe biz ýeňäs, diňe öňe gümp bol, diňe öňe gümp bolýp şeýdip gazer keltirler da. Gitlere gerek yok. Yine yan yakında neme Paşinyan ama şonu alet biz de Azerbaycan yeni otirsiydi Karabağ aldık dedi. Neme dedi havari yok. Uca Ermenistan yarım elden gitti. En sonunda Ermeniler Nemet'te ayaklandılar. Sen bana yalan gepledin deyip medya bu işler bitiriyor aslında. Ulanıp bilene yöne. Ulanıp bilen için. Ulanjak golos bedem Türkmenin ilkinci daşary urtdaky lobby kanalyny töredip netip bolsa bedem şu informasiýa göreşini halkyň tarapyndan hakykatyň hatyrana goşulur. Hayırlı olsun diye. Neme sen şu su sesini eşitip ýa-da Adalet Türkmeniýa baka suwa düşmeýän. Yüzmeni bilen gibi. Orada Adalet Türkmeni nemedip bilmedim neme bu Türkmenistan'da Amerikan nemesi yok diye de. Google'a yazsana çıkıp dura yaman ansat nemeden bir iş ol aslında. Hem de kim şunu Mardak'a aeroport diye fikredi. Mardak'ın ayda ama Mardak'ı Araplar satın aldı onu. Amerikan'ı Sarax bilen Tecen aralığında ön Mar bilen Lebap aralığında kuracak boldular çölün içinde. Rusya'ya karşı çıkan için Ankara'ya gidip kurdular. O tay karşı çıkan adam Ankara'ya karşı çıkan yok mu? Yok çıkıp bilmez Ankara. O neme için dediler neme.
Rusya bilen İran'a aslında 10 ýyl bir barıp ýatan dostlugy ýok. O İran nemetmüçi. Soňra bu taýda indi ýene bir orta neme çykýardy. Amerika bilen Rusya düşmana. Hı hı. Kim diýdi düşman diýip ýöne? Yaman polis, go polis rolüni oynayan nimeler bu ikisi? İkisinin O nemesi polis, hiç evet açan. polis. Hı. O ikisi şunun ýaly birbirlerine yasaklı nemelerine, zonalarına giriben birbirine ateş etmen, birbirlerine hiç hile zarar vermen yurttan näme garaşy otur. İkisi bağlı bilen. Sen diye Asya'nın bu tarafını al, benim bu tarafını alayım. Sen Amerikan'ı yamanlar, eyle, benim Rusya'nı yamanlar, eyleyin deyip, yine şunu yalı bir oyun bulan. Onun için, hazır yine Amerikan siyasetinde de Türkmenistan hazır yamanlamana başladılar. Bir yurda nemetmek hazır Rusya karşı çıkıyor diyeler de köp kişi. Rusya vermez, Rusya karşı çıkıyor baza kurma için diyeler. Baza kuruluşun bir kanunu, kuralı vardır. Bir yurda önce karşı pul vermeli, kovuca. Kredit veriyen. Ondan sonra krediti izle sorayan. Durup dururken. Ulan berip bilmen için şart koyan. Onda ben sana şuraya şunu alıp neme derim deyip. Bazen şunu alıp kurulayandır emme yurda. Bu meselen biz aýratyn guruluşy. Nitral yurt kağız yüzünde kaldı bak. Kağız yüzünde kaldı. Adamlar özleremaydı o kağız yüzünde. Nitral yurt diyen zat kalmadı. Nitral yurt, bolyan nitral yurt bolsa yine 28 saldat öldü. Onların näçe neme boldu? Näme üçin bularak nemeden o? Ne prosto nitral yurt bolsa Ermenistan bilen Azerbaycan atışan wagtda näme üçin Türkmenistan Azerbaycan Ermenistana kömek etdi? Hani nitral yurtdy? Hani bunun açıklamasını açsın onda. O kağız yüzünde buna inanmaň indi. Düşnükli. Bakajan sağ ol. Bugünkü söhbetleşik üçin. Hormatly tetbirçiler, tamaşaçylar. Allah ýalkasyny toýuňuzdan aýtsyn. Awa ýeneki efir duşuklanmada çenni. Köp sağ olun. Hemmämiz bilejek gördük. Hakykat, arassalyk, päk göreklük, halallyk ýeňe. Halal adamlaň, arassa adamlaň bileşigine, bilelikde hereketine, edýän işine Allah we halk gollaw berýär. Galanlarynym darga diýä, derbi dağyny diýär. Şonu hemmämiz bilejek gördük. Şoň üçin ýagşy niýet ýarym döwlet. Sağlykda toýda görşelim. Bak taňar ýalkasyny toýuňda gaýsyn. Şu Harabay düşölge meselesini aýratyn gepleşik edeli. Russiýadan bir Harbaýny gatnaşdyrjak, seni gatnaşdyrjak. Belki bir kişi ýene bolar ýa bolmaz. Şeýdip bir öýdara gurrun edeliň bolýarmy? Bolýar. Onu häzirlikçe sag bolun. Sağlykda we toýda görşelim mehriban doganlar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ýene-ki efir duşuklaryna çenni. Allah ýarynız bolsun. Hoş galyň. Sag bol Bakajan. Sağ ol devletim, sağ olun dinlediğiniz için.